Vay teke selamun aleyküm. Hoş geldin. Assalamu alaikum. Mehriban adamlar. Qowm taplan. Aleykümselam. Ay, gülüp öldü ve ağladım gülüp. Hayt bay Azatov'un videosunu gördüňmi? Ýa-ni oglandan biri uğratdy. Oo, akşam Tapdylar kilo onu. aldım zaten yorgun arkadaşlar horlanacak bolup yorken ha onu. Tırnovka giden ýerinden düşüripdiler. Görmänkä. Gördüm. Ene plastiksin beklen tölemi. Men töňe ýarym garýadym ýok. Neme öpdüken plastika oken. Azadı gözü görmesin onu. Onu gizli saklarla görkezmeli. Ya öyle tansoň ýa-da onu. Yani öyle gowul ýandylar. Dünya kän suratdan wagtdan paýlaşdy, ene men şu diýipler. Hol wagty, saçly wagtdan. Hazırki vaktin hem tapırsın enese. Ya öň zatda gyzykly ho bizo. Seni uratdyň maňa suratdan, patsan ka suratdan. Maňa gyzykly Konuş öň ya. eýlip. Şumat ýagdaýyň maňa gyzykly. Haytbaýew, yani baky. Menem gowdum bilýän. Hiç geze wagtym. Kukla ýalakdym. Evet şeydi. Geçmişde galdy o gün. Doğru da. Ya, ya. Ey, bile neme ýerler o, yani Aliş Sahat efirlerinde. Şerif sakat mı? Sıkıldım. Mart, April, May, April. Mart'ta çıkmıyor yani tamam. April, May, April, May, Iyun, Ağustos. 6 ay bolupdyr. Şu men şutak efirlere çıkıp gurulap başlanma. Şu 6 ayın içinde var şu birinin haýyş edýär, çykyn aýdyn. Ya öňe çıkıp etmesin. Hiç kimim çıkmaya men işten geldim diýerler. Galan millet kagbut öýünde oturan ya keyif edip oturan ya. Men gelip diýär efir açdym diýär. Efir açmak problema diýerler o. Yani efir açan adamım, efire gelen adamım aynı diýip hata edýärmeli, dogry dälmi? No. İkisinden vakit yitiriyor.
Yani. Onun nemeden Atamrat Sparafı men haytbay ola tutulan wagtyny aýtdym. Farha tutulan aýtdym. Şonu edin diýipler. Yine şonu niýeler däro? Düýün etdi ýani şu efirni. Şu kommentaryda adam ýazdym. Öň näme üçin etmediňiz şonu? Öň näme üçin çykmadyňyz gyzgyn wagty? Может быть, bir kunla Farha türkde wagty. Naprimер diýenler, может gönem giden bolmam ahmal. Kim alyp gitdi polisiýadan öýünden? Nire alyp gitdi? Näde alyp gitdi? Ýok. Çykyp duz ýok, un ýok diýär ýene. Standart wagtda bize söýgdi diýär. Ennem üstünden 3-4 ay geçen soň akly başyna geldiler, neme dip başladylar. Ya yüzünü görkezlenler. Farhada gitdiler, sesinizi çykarman oturduňyz da 150-200 adam ýygnap efirdiňizde. Sizem şolay alyk eder, ondan başgalar hem şey dip oturar efirlerinde. Ana naýyň o ýertege земля круглая, жопа скользкая. Как поймать сразу в рот там. Как будешь делать? Gördün şu prikol? Yok. Şunu aýtjak bolýanlar. Korоче, diňe gurlaýarlar. Öňüne çykyp görkezden bilen aklar. Ya Türkmenistana gitdi ama öňe şoda girip men aýdymda men efirden çykarýarlar. Bir şey düşünüp bileme aktar şurada. Näme diýen baky? Hemen koşuluyor. Näme diýen? Bir efirden çykarýarlar, ikincisi hem bolmasa ikiňen bir tarapda bolýar. Ýöne seni näme diýerler? Üstüne bandroller urýarlar da, agent ýene bir zat. Inanma. Pikir edýärler göteriljek diýip mi näme diýip düşünüp bilemok. Ya onu kim düşünüp bilen ýydy no baky? Adaky gruppadan çykdyk diýär, men siz üçin çykdym diýär o. Hereket bolmadygy üçin men çykdym diýär. Bir litsimer dara men halam oňşa litsimer ýani 200'lü bolmaly. Türkmen çaýdam. Yani siz üçin çykdym diýme. Sponsorowание kesildi diýäýsen aýo. Bu kadar basit dara. Yani adam gorkady hatça eline mazol eder bilet. Stroykada işleýänsiň dara. Hatça elinde bir mazoljyk edip gorkady. Elin o. Elin gelmeniz. Mazol ýok, lat ýok. Ve ellikli iş yaptılar. Doğrudur. Ya ne bilet iş yaptılar. Mesela men toşna günäsini götürmeýinler. Öňe diýenni, ene şu gelen şahsiýet gelen wagt kim şoň efirini pul ýygnap ady diýenmizdi. Millet bilet näme ýygnaýaňyz bize topuldylar bilet. Kak butto ejelerini bizeden ýarap. Normal bolaýyn daro. Nurmat hoş geldin. Gowum tapno. Assalamu alaikumlar. Gowmuşsunuz? Geçýär Arman. Oturýarsyňyzmy? Hoş geldin. Gelen ýaşy doňjum gowum tapno. O bizem şükür. Omat, o da şükür. Sizler näle? Bize jowrar. Bir gün jowrar ya. Sen efirden şolara nerwi moýnap da görünsün haýyryňy. Näme haýsa? Sahatyň efirinden geldim diýen şuma. Şol biz adakydan çykdyk, siz üçin çykdyk, sizin hereket bolmadygy üçin çykdyk. Ine näme Atamradan Farhadan urunly diýen 3-4 ay geçen wagtlary. Men şolary ilki aýyn wagtdan aýtdym. Dawai diýdim çykalyň öňe guramalaň öňüne, mejnarody guramalaň öňüne türkdi. O bir adam efir otyr 10% çykdy da 10 adam bolýar. 10 adamjyk mert 10 san oglun çyksyn, oglun gytapaw diýok. Nikmal gitdi Farhad öýüne, nire galyp gitdi. Şonu aýtdym bolýan biraz elbetde olan şahsiýetini söwmedim, ýöne söwüp gurladym däre. Farhady izetini eten üçin söwgen bolýan üçin alyp giden bolsalar, men hem söwjek diýip prezident.
Hmm. Yok üstüne işläp durur diye. Men şu wagty bilýärdim, üstüne işläp durup ol advokat diýenler bir günne berýär informasiýany, bir günne puluňa sen tutjaň ol işgär ol adwokatyň. Sen näme diýsen şonu edýär. Oh. Yok advokat eyle beýle. Innem 3 ay geçen soň tipe bilet. Bize dokazatsysy berdi. Akıl mantyk nirde o? Gynansaň Farhat Türkmenistanyken maňa da o wagtlaram geldi bir habar da ýöne hemme zada ynanyp bolanokda bilýän. Dostken, dost görünüp ýören düşmanken, düşman görünüp ýören dostken gary matym etdiler da her kim bir hiljek ýol saýlap özüne. Ýöne şu wagt Farhat Edil häzir Farhatyň nirdidigini aýdyp bereýinmi? Edil häzir. Kamerada şonu aýtsak bolýar. Sen nerede ya kamerada? Edil şu. Yok. Odun nepede sözi ýöne Edil häzir mehmanyň aşaňdaky padwala getiripdirler. Şuň mi düýünmi? Opşyň ýakynda. Video düşürecek. Otayam bilýän da. EVS diýilýär, näme diýilýär şoňa? Kösenle de, uranlaryna da, ýenjenlerine de hiç kimiň baryp sorag edebilmäjek ýerde. Ay dost. Garas invalid. Gada şo garas. Assalamu alaykum geçap. Da garas şo neme. Allah güç kuvvet versin de hocam. Invalid olup çıkacak da büyük ihtimal. Hocam. O gata öz geldi. Sen neme. Ken Bahut Türkiýede ýaşap görmedin ya da bir aktivitede bulunup görmedin de sen aýtdyň da munkaly 10 adam gelse, 10 kaly aýakda dursak zadacak. Bu bir protestada çağrılan wagty 5 sana 50 kişi gelýär. 5 sana adam protesta gatnaşýar, gaýlany gaçyp gitýär. Uruş bolýar. 20 adam 15'i gaçyp gitýär, 5'i uruşýar. Sen nämeňe gülleýän ki? Ýok ine bir международny organizasiýa adam haklary osup sikmişler bu taýda adam haklaryny da organizasiýaňy da seni yani Türkmenistanlary adam ýerine de goýanoklar o. Şu wagta göreňokmy? Türkmenistanlılar bilet ýygnap gidip oturýarlar. Diňe Syriýalylara degenoklar. Türkmen, Özbek o kim bolsa bolaýo ýygnap gidip oturýarlar o. Onu yapaýlyň onu näme efirlere çykyp gurlaýan otyr so. Nämeňe gurlaýan? Nämeňe siz gurlaýan onu? Şoýaly çekinýän bolsaň. Dagam sen bir günde figuraň çykýan ýa bir günde sen akıl alyp bilýän, bir günde hünär öwrenip bilýän. Elbetde bir gede hünär öwrenmek däl, o sen başga bir logika näme güç ketmäde. Şu matlar. Sen näme 10 000 adam ýygnap çyksak bolýan. Sen 10 000 adam paşysam bir günde. Men sana 10 000 adam ýygnap çykjak mı diýdim? Ada meniň onkaýaly bir çykyşym bar. 10 000 adam ýygnap çykjak diýip. Men senden soraýan 10 000 adam çykmagyna garaşýan diýip soraýan. Diýdiň diýip. Men 10 000 adam ýygnap çykmasyna däl, öz hereketim däken men prosto bir halkyň bir beýnisini oýandyrmak üçin bir herekete goşmak istedim. Ya düşünülse düşün halk bilýär. Nädip nişan çykarjak sen? Sen maksadyň bilenleri doýana ol imin o şota herekete çykmaly. Ha. O tarapdan alýar. Ya tende näme ola bilen aktyrajagyň o? Elbirkim bilip dur merdan. Yok hemme kim bilýär. Bu temada men sen şunu aýdyn da sen diňe belki başga tarapdan düşünýärsiň da belki dünýä garaşyň başgaçadyr. Ýöne sen özüň liçni ýaşasaň kän zady, onda belki düşünürsiň de. Ýöne ýaşamadykdan soň düşünüp bilmersiň ýani sen. Wasnamda Turkiýadaky bu situasiýalar hakynda. Dünýede ýaşamaklyk me Türkde diýen.
Näme? Tümani yanaşamak. Düşünem. Türk'te ýaşamasaň bilmersiň diýe Türk'däki situasiýany diýjek bolýar. Şo mitinglere, protestlere gatnaşyp görmeseň. Heret, bu zatlar bara näme diýsene. Bu temada men näme şunu pikir edýän, edil häzir hani 3 bolup 5 bolup ýa-da aýdy şiňal 10 bolup ýani bir hafta sygyp biläjek adamlar bolup bir iş etmek häzir logika gabat gelen o Turkiýada. Edil häzir. Güýjüňi biderek odalam güýçli ýagdaýda o adam metel güýçlü ýagdaýda sokursyň. Ha näme edip bilirler ha. Şonço organizasiýalar bolup, adam hukuklary bolup näme edip bilirler ha farka diýýany alyp berip görüpdirler bara. Ýöne men saňa diýip. Nur hiç To ist ya doğan sen näme ben şu merdandan sordum. Ne muňa adam çykanna garaşýaňam. Çıkmaya Nuri gönü. Yo, nädir şulam ýalňyşda, şu pikirem ýalňyşda. Hiç kim çykmaýar diýip hiç iş etmän oturmagam ýalňyş. Hiç iş etmän oturmagam ýalňyş. Sen bir zady bulandyran da Farhat mesela Farhatyň emmeňçi var. Öz özüne men toparym bar. O bir sany allasam syk var. Farhat Genjiýew diýilen dänöwli itiň çagasy. Onuň gepine inandy. Häzirim ýani kän bir situasiýalar bar. Kän zady bilen okda. Soňa göre agzyny Ya düşündük onu. Sen Sen Türk gün onu düşün, yok onu düşündük de sen hatta da yok. Yine 10 çağa çıkmadı, 20 çağa çıkmadı. Seret mesela bir zat dedi. Mesela çağırış etti. Gelecek mi diye efirde 100 tane adam var. Meydanda 12 tane adam var. Bu iş neyle öyle? Sen bana bunun muhasebesini alıp verecek mi? aydıp verecek bir dinlesen. Merdan. Seret şuun 10 çıkar, ertir 12 çıkar, bir gün 15 çıkar. Şuyam 10 adamım özüne 10 sanç oğlunca çıkarıp bilýär. Size nadje men naprimjer mene sananıp bilema. Ne öz aktivizm hareketine goşulýanym bolsa. Siz özüňiz gorkýaňyz. Düşünýäňmi? Ne sen ma naprimjer üstüne basýaňyz gelen adamlary naprimjer aýrymçylyk edýäňiz bir nime dip bilen zatlar. Bu sözüňe men Zaýaýewlar, Trapkalardan döremeler, haramdan döremelere bask etýär. Ama normal adamy men hiç wagt bask etmendirin. Seret sen Häzirem ýalňyşlar. Häzirem töhmet atýan. sen üçin zaýa bolan adam, oň üçin sen zaýa bolup bilersiň, düşünýäňmi? Sen beýdip azak galan bolmaýar merdan. Onda men sana bir zat diýende. Täze çykyp başladyň, aýna diýilen suçkany aldyň da efi deme, ta zaýasy çykmyş indi aýalmaşgala diýjekdi, lewapları öldürmeli diýen suçkan çagasyny sen çykardyň da oňa bir neme, merhamet gösterdiň, bir zatlar görkezmek istediň. Ondan soň çykdyň, maksady bir zatlar maksat diýilen tywaryň çagasyna onu biraz bir arşa kaldırmak istedim. Olan bolmadı. Ondan sonra çıktığında ne o adam derdi. Sen öz logikanı sen bir hoş görüyle bir zatlar etmek istedin ama sen hiç zaten bilen yok da. İki tane maksat var. İki tane. Biri maksat Mehmet Kılıf, biri de maksat sen hayt var. Nemedi. Sen hayt vardı diýär. Men san soramak maksadyň. İkisi var arada da. İkisi var arada da fakt sen efire täze girmene başlamakda maksat ve gürleşmene şu aynanın videosunu neme goýup hem millete paýlady. O şu Yandex'ten alınan seks porno. Hem paýlan wagty sen girip onu etme, bunu etme, ona düşündürmene çalışsan. Oho biz senden yani kim akıl däliz? Bizem wagtynda şu adamlara bir hoşgörüyle adam ýaly gürleşmene çalışdyk. Ýöne bular adam däl. Bular zinaty. Tamamen haramın çağısı. Ne şoň üçin men sen ortadan girip hem zady zat etler. Da biz eskiden görüşdük. Kim bana sen hiç zaman sen çıkmadın zat diýmek. Babam. Merdan kän gurlamak diýmek akylly diýmek. Bir gurlap bol, ýygyny kes. Ýani tökmede atyp gurlaýan. Senem şumat hatda tökmede atyp gurlaýan maňa ikisi bilen biledi ýa. Ýani men Türkiýeňe ömür eger men oğlan itten meçeli ýigrenýän. Yani maksat bayan diýdim mi? O maksat bayan gramatynja bolan. Aýna bilen gurlaşdyň mı? Näme sen aýnaň söýgünni görýän, sen özi lewaplyň saňa söýgünni görüň. Sen niýde bäde 200'li bolmady ara sen onu özi lewaplyň söýgünni aýtdyr.
Bu näil akylman bu ýaşyjyk gyzyň nemesini demeýär. Onda mesela video jasyny goýaryn. Siz Pakistan'da ýurt kurjak. Merdan sen terbiyeli bol. Akylly, menden akyllan bolup bilersiň. Men sen ýa-ni tupoýam bolup bilerim. Terbiýeň urky. Yani zaýaýyfla maşgala. Sen Hudaý däler, sen olaň nemesini jan alar ýalyk ya berir ýalyk. Şolar ýaradylypdyr. Zaýa bolup ýarady. Bir araňyza gireýinde bir muçuk ruhsat berseňiz bara. Şu meselede ne şu wagt başymyza gelen her bir wakadan aslında biz ýaman gowy sapaklar almaly. Näil sapaklar almaly? Birinji almaly adamda ekrana çykyp ay men diktatora garşy görüşýän diýip bir täher sana tanky desse-de oňa ejebazy sögüp ýa oňa video çykaryp şeýdip görmelilerligini öwrenmeli. Ilki bilen aktivistler bize öwrenmeli şonu. Toýst ýyldız boldum, parladym men diýip menlik bolmalylarly şol pesgowunlygyň, öň şo sadalygyň, nähil sada oglan bolsaň şo sadalygyň bilen gezmeli. Oň üçin ütgemelilerler. Bira şonu öwrendik adamlar. Çünkü ine Farhat meselesini aşnawny her kimin bir pikirçigi bar da men saňa nanamok diýe. Yani kim üçin görüşmeli diýilen soraw berilenine şol adam meniň ýalňyşlary derrew agdalyp başlaýar diýmek. Yani göýüren ýalňyşlyklary adam ýalňyş biler, ýalňyşsa da bolmaz. Ýöne bir azajyk gep diňleýän, maslahat diňleýän bir bolmaly, bolmaly. Pesgowunly bolmak kyn zat däl. Şonu biz başaramyz. Derrew ha birimizden şu wagt aýyp gözleşýär, zat edýär. Ay bor bagyşla men ýalňyşypdyryn diýip bilemdi. Biz şonu başaramyz biz. Türkmen halkyny özüm bir şu öňe galyp başlasa şu bile sabr edip dym oturýar da görýän da käbir aktivistler şunça tökmede atdylar onu dym oturýar bolan şo görgülüğüniň bir hakyny hukugyny bir gözläp kapitallaryny goşulyp bir eginleşdiýän adamlaryň ýanyna durmaly bolýan. Näme üçin çykyp bir hakyny hukugyny gözläňiz ok diýen da bolyn. Ay diýip oňa diýär jogap bermegi men dogrum hasaplamok diýär. Bolýa sen şoň özü beren ok eginleşler bir bersin çünkü adamlar ertiden akşama çyn oturup siýasat diňlän ok. Aktivizm diňlän o adamlar. Tanan o gepleýär bolyn onku dogrudur öýdýärler. Ene sen şu wagt diýen de sen olaň nemesini çözýärmi diýen. Bizde aktivizmde şeýle bir zat bar, ögelli. Biz yani ya şol adam dogruny aýtmaly, dürüst bolmaly, ýa-da ıňmyk edip 2 haptaly öwrülip duran balyk ýaly neme edip duran bolsa oňa uşo biz sırazy gyra aýryp ýaz. Siz şolara adam etjek bolýaňyzdan şolar bilen bile ýörejek bolýaňyz, ýöne bolany ol. Olar ýem pozisiýasyny gora bilmeýän adamlar, bir pozisiýada durmaýan adamlar. Düýün diýen zadyny bugun ýem tersini gepläp bilýär. Bugun diýen zadyny da ertegi ýene tersini gepläp bilýär. Oňsoň ol bir bina gurjak bolýarsa, bir berk maşgala, berk agzy bir jemgyýet gurjak bolýarsa, şo diýen 10 adamyň gurulmaly diýen de 10 adam çykmaly. Şo 10 adam gurjak bolýan nämemiziň aşağı baloto oýnap duran baloto. Şo taý baloto bolýan men şo balotaň üstüne jaý gurup bilemok. Düşünýän? Şo baloto bolýan özleri, batka bolýan özleri. Onsoň biz olar bilen arany üzmesek, o adamlaryň bize diýýär, siz kimler bilen bile otbersiňiz aý diýär. Düşünýän? Biz şoň üçin şu meselede bir giden sapak almalylanym, göýberlen ýalňyşlyklar göýbermejek bolmaly. Her kim pozisiýasynda berip durmaly. Sen diýän ana, senine Farhat üçin şey diýän, ýa-da Merdan üçin şey diýän. Ertesi gün sen başyňa gelýär, ama sen üçin beýlekiler şey diýär. Onu her kim şey diýip bir şey diýär da hökümet hediledi bekelikde pürdela otyr. Ana Ruşan Kılıç tutuldu gitti. Ne yaman gowy mysal şolu. Gittimi bilemok. Ýöne ýok ortalykda. Şoň hakyny hukun soraýan mami, iyi diýen mami? Ýok. Çünkü aktivistler da iň köp bokatandan biri şol. Diýmek aktivistler ilki bilen bir bokatmanyň nämedigini
anyňyny etmän, tökme atmaň nämedigini bilmeli. Ýene şoňa meňdeş bir kisan aktivistler bar. Olarum tutulsa şolar üçin hiç kim gylnam gymyllatmaýar saňa aýdy. Ýene bir kisansy bar. Ya düşündüm Terit. Birinjilikden ära Farhad üçin gymylladyny bir zat ýetgedip billermi? Olar bir ýani bistalk gepim tüm gruba ýanlary gaty görmä. Farkat üçin gymyllatmadylar ki. Gymyllatmadyk ki, ýani gymyllatjagam bolunmady şol. Näme üçin ýeten Farkat men lişni kontakt saklap gepleşip gördüm. Ýöne beýleklerim köpüsi bilen Farkat kontaktyny gopardy we beýleklerim gopardy. Bolýa başga Farhad bilen hiç kim basylmadym Nuri bilýärse. Rowşanam şeýle kontaktyny gopardy, ýaly gitdi. Türden aýrylarny gurt gapýa. Gurdam garaşyp durataýdy. Nuri. Mhm. Soraňa bitir men aýdaýyn. Aýt. Farhady ýygnadylar, gylny ýetgep bolýa ýetgep gylny gymyllatmandyr. Ondan öňküler näme? Ondan öňküler üçin bir aýdyp bildirmi? Onuňa o soraňa jogap fundament barada diýär, ýani şu öňsükdur adamlar diýär. Donjum seret diýeli naprimjer aktivistň özü saňa sataş, ýani saňa diýene maňa sataşýar. Ýani men bir zady şunuňda şeýlere diýanmyn, "Gönül sen näme eýle be?" Ya pikirimi hatta dinlänäklaram. Ýani özünkisini, öz pikirlerini orta dik gelir, şoňa dogry çoň daşyndan aýlanma şolaň pikirinden. Ýani olar tanqidlamalar. Bu näil mantyk bar o? Unu men nädip bulan ýygyna düşen? Maňa söýgärler, söýgenleri hiç bildirenek, ýani opşym diýende men prosto şolaryň näme üçin grupasyna goşulamak, terbiýesi ýok, şoň üçin goşulamak ýandan. Ne diýeli burgudun ýany näme üçin bar ýa? Burgud bilen men oturýan edepli adam. Ýani meňden edepli gurulýar. Siz bilen edepli gurulýarmady, meňden edepli gurulýar. Pis-pisi, suw-pisi diýär. Men sosialny bir adam. Çünki men şoraýan adam görende men şoraýan adamla oturmaýan özümi neme bilen, awray bilýär. Çünki ýaş uly bolsun, siz bilen pikiri deň bolmasyn, diktatura gollaýan bolsun diktaturany. Men şonu şahsiýet bolup men şol adam ýanyna barýan. Ýani daşy iň bägisi Merdanyň ýanyna baramdan, Merdany öldürmeli, zaýlamaly zat diýär. Merdanyň meselelerine barýan. Gatnaşasyn gelen ýakynla. Merdan intek ýaş birazjyk şolatlary gödök. Ýani terbiýe tarapyndan görenler elbetde. Ýöne gaty grubu. Ýani onu köpçülüge çykaryp aýdýar, öldürmeli, zaýa falan başgalasyny. Şu nime bollar sen biraz bolly bu kadar oğlum. Men gödök neme Nura bir minut Nur anlaýyp. Men doğru gödöktürün neme gaharlydyryň içime sığıp bilmeýändirin sebäbini men sana şunkaly gysgaça açıklaýyn. Sebäbi hereket biz bir milletiň öňüne çykyp hereket etmäne başlan wagty bir sadaka berele, bir türkmenleri birleşdirele, zat edel diýilen wagty bu zaýaýyf diýilen, näme üçin men bulara zaýaýyf diýen sebäbi Prişmandowkaň çagalary elinde bir hünär ýok, bilimi ýok. Universitet okuduk diýip özlerini atlandyrýarlar, emma diplomasyny soran wagty diplomu ýok. Tybaryň çagalary näme diýsem ýani o wada munkaly gawnyuk adamlar bolýar, olar bize geldi durar durmaz töhmetler üstüne zada. Ne dernege gelmeň, ne sadakasyna goşulmaň, o bu agzyna gelen hemme zada aýtdylar. Ine bular aktivist diýdiler, ine bular zaten de diýdiler. Prosto ya bir türkmenleri birleşdirmek isteyen wagtymyz bir şo atam şonka töhmetlere maruz kaldyk. Ondan soň diýdik ki bir Türkmenistanda şonka kynçylyklar, ölümler wagty. O wagty sen özge hiç zady bilemok. Men özüm öz elim bilen näçe sany eje, näçe sany çaga, näçe sany dostowan mazara goýdum. Sen o zatlary bilmän maňa käwagt ýorum ýapýan-da. O wagtlaram diýdiler ki bizere ne bular yalan, bular vatan dönüyor, o bu falan diýdiler. Böyle. Indi men o ijenskeniň küntüden bolanlaryna men söksem men haksız bolan, olar praf bolýar-da. Sen ýanky aýtan şahsyň
Näme Tatstan gurjak bolýaňyz diýdi, Aýna diýlen, o Singer Yo diýlen Merdan sutka. boş versene Seret Merdan. Özüm Git, yo şu adına çık gitti de ana silo formatın ha bir görün edip oturuyoruz alışveriş edip oturuyoruz ödüyelim bir de silo formatın ha. Seret ödüyelim men bir daha edeceğim. Bunlar ne elek bolsun bu oraya diyene Merdan. Yok sylak Seret bolmaly. Merdan. Bu ne elek bolmaly? Gel ödüyelim kaçma gitme ha bir soru cevap alşala. Biraz ödüyelim edem dop. İşte madara şun efir zananlar diýen wagtany gönümeň üstüne tökmedet ýa olanlar men sawullaşman aşakdan ýazyp çykyryn iň bolmanyny yani bular Menem şol diýenler şu wagt menem sana haýran galýanlar. Yani sawullaşman. basyp durkan Evet. zan goýur efirden eşitmedim hatta Merdanyň işleýän zadyny eşitmedim. Efirde oturanda like basmaňyzyň ýa. Ha, efirde otursaň like bassaň öňňäm. Bakı, näme? Efirin alyp barjysy Bakı dämi? Bakı şu Seret taýda bir rast sorajak. Seret Yok. özellikle. Sizin bir häsiýetiňiz bar. Sen ne wabyram? Ýene kimde bar aýşol? Häzir aýdyn. näme? Ýene bir kisanakda bar. Seret näde häsiýet bar diýsene? Misal üçin bir gapdala, bir güýje gapdalan bir güýç gelen bolup tanqid edýärler bolýan. Käbir aktivistlerde de bar şol. Şol tanqid edýänleri şolary inni şo tanqid eden üçin şolary özüne çekjek bolup hasam meter şolary yaranjaňlyk etýäňizmi ýa şol yaranjaňlyk edip şolary özümizde çekmeliyip bir hiljek politikaňyz bar men bilem o ýöne şoň ýaly görnýär maňa daşdan. Bäh diýen. Bunu значит onu diýen bir hiljek tanqid etsem maňa has beter gowy yaranjak bolýarlar onu. Onu bizim tanqid edelim ho. Bir tanqid etmeşek bolsa. Yani tanqid etme ansat yerine öz planyň barmydy? Misal üçin biriň edýän biriň alyp barýan ýolumyz näýelek ýol? Şu diktator ýumurmaly aýyrmaly diýäs, gitmeli şol diýäs o. Şoňam ýalňyşlaryna maý diýäs, adamlar hukuklaryny urudýas, sizi oýnaýar şu hökümet, sizi aç taklaýar şu, birleşýän edýär şu. Şoň maksady gowy däl, niýeti gowy däl. Baranyňyzda düşünýärsiniz, opşy gepin tümekler aktivizmiň riskada nemesine görüň berýänler. Ni şey diýäs bolun, bir de näme diýerler? Siz ýaly tanqid edýän bir kişi oglanlara hasam meter şolary yaranjak bolup saat etjek bolup bu ýygyna düşýärlermi? Ya şoňa bir hili ýalbarsaň, ha onu bir şolary ýalbarmaly. Onu biriň edýänimiz ýalňyş bolsa siz dogrusyny aýdyň, dawaý siziň ýygyňyza düşür. Dawaý siz nähil eder misal üçin arkadamyz gülýär diýelimmi, watanymyz gowy diýelimmi? Na bir güdüň aýdany gowy bolýan bolsa, bir güdüň kyýaly biz aýdaly konsullugumyz gülýär, ho barsaň neme dip dur ho, olar ursada el kastetli suru tamam bolsa, o konsulluk urana ödözler urşdylar diýmeli misal üçin. Bäh. Inni görnüp duran yalançy, bizden bir adam beýikde boldy da sen gözüňde. Bäh. Onu dawaý şoň ýaly ýol ýydarlalyň. Yo, distribütine biz ýalňyş ýa-da hakykatdan konsullugam gülýärli, hökümetem gülýärli, watanymyzam gülýär. Näme şu hopşy gok edýäňiz o dawaňyz näme? Ha töwereme marda 17 adamyny basypdyrlar. O baýlary, welayat häkimi ýeneleri töwerem gok edýärler. O maşgalalaryna baş saglygy dileýär. O etmeli ekenler. Garapsynlar. Ministrlere basýa basym netip bolsa, gok edýär. Onlara şeýdip gedebereliň onu. Bir-birimiziň düşen günümizde bärden heşelle kakyp, oňdy günde düşünmän, nädip şowuny düşdük ha, näme şun şol basyllyka, anyny yetmän, bilmän. Awa biz şol ýaly gurulä bereli. Bilsegem bilmediklige salyp. O diýen söz ýadymda düşýär. 16-njy awgustyň ýylyň çykdy. Bizde video bar o elimizde. Elimizde video bar. O blogyň tak öz bardy da o Dur Sultana gaýyrdy. Bolun o taýdaky duran halkam olar gaýtargy berdi. Olar öz arasynda urşdy diýen haramzadaň başda gelen ha ýanky bir gut diýeniň. Ni rola sen şoň onan ýan boldun, şoňa nade etdiýän adam boldun. Bizlerim hakykat aýdan we bollugundan gara diýjek bolýan, pozisiýamyzdan başdan bäri ütkötmeýän adamlarym inanmaýançy bolduk. Biz gorkýançy bolduk. Hawa biz näme birimiz gerkulet,
birimiz Van Damme, birimiz Terminator, birimiz Spider-Man, Железный человек, kawo. Her barmamyzda 10 san hüner bar. O çağırlanna mitinge gelmedik halk aslında mecbur edýär şu ýola bizi. Çağırlanna gelip duran halkga bolsa menen Polşada gaýtjak gel. Gaýtjak gel, näme üçin gaýdyn? Çağıramda gelip duran halkga bolsa. Halkyň özüne günäkär. Gelen oklar, goşulan oklar. O bir kısanak bok kelle yank sen saniýanyňa bok halta şoluň sen. Murat Durgudyňam sen, Maksat Türken ýaňam sen, Zakir Zaýaňam şol. Bok halta bir toparlar. Gelip erkekçe ol biziň duranjo rýadymyzda durmaly. Eger olar ýalyk mert bolýan bolsalar. Hiç ýylyk mitinge gatnaşmadyk, proteste gatnaşmadyk, urşmaly ýerine urşmadyk. Biziň oğlunumuzun urulan yerine şol adamlar gelip olur yani mertlik görkezýän olsa gelip goramaly kenlerden galan öňündäki setlerini goramaly kenler. Oturşup bizden bir zada hantama o canım biz bir zada ýetip bilmesek o seňe maýbyň. Biz bir zada başaryp bilmesek seňe maýbyň şol. Diňe türkmeniň birinki däle hemmemizin aýbymyz şol. Alýaňyz zanim onum tutýaňyz zanim şol adamlara awraly, düşünjeli edip gurulýan da özgeli. Men saňa da düşünem o käwatly. Serit. Sawur ködüp çeprolýaňyzmy? Bolýa daway sawur ködüp çeprolyň. Prezident bilet ýaman gowy. Ministrler goýuplar. Men serit. O ministrleriň goýulyň agzyndan çykýan sözüni ruhsasyz gepläp bilen oklar bolmaz. Nur Muhammed serit. İki ucu ýok bärde. Diýip bolýar hökman serit sen diýen dawa onu prezident gollaryn diýär. Ýok Nuri. Bir adama sen erwet diýip ketsen şol hakykatdan erwet bolýan çağa bolýar. Çağa sen erwet. Sen söýügi görköz. Yani bir adam ýa öň kiçike diýen öň ay men heleýim diýen mudama nida bolýan ýa-da. Sen heleýiňe diýe bir gowdatdyr, bir aýdýanmy diýär arasyn, ay näme pul getirýän, emmi zat edýän. Yani aýtmak hokmanmy diýär. Bilýän. Bulum diýär sen heleýiň marda gow alsan zat ýaz diýär. Iň gow näme aklyňa pikiriňe gelýär yani. Naharyň müşrik bere eşiň ütükle şol atdyr ýaz diýär. Ay ýok da bir gul bersen ýesip diýär. Yani ol şu psikolog diýär, dogan ýa padarka bilen ol başga atdy. Yani sen oňa diýär söz aýt diýär. Sözüň bir güýji bar diýär. Sen şu erwedem bolsa, gowam bolsa sen şonu aýtmaly ýok, man şonu aýdyp geçmeli diýär. Düşünýän, siz bolýyn diňe erwet nemen şonu aýtjak bolýan. Prezidenti gollamy? Ýöne şol adamlara bir başga ýollar hereket, ýol görkezler. Ne 3 ýyl bäri hereket edýäňiz, näme üçin siziň garşyňyza çykýar? Näme üçin men şuma çykdym? Ne şu bir günüň efirine gelýär. Ene diýä, öwüz geldi diýä. Prezidente garşy diýä. Men näme prezidenti gollaýan diýär. Ýöne kimiz oturýar efirde diýär. Действительно da oturýar. Men şu taýda men bilema efirlerini dinlemedingmi? Menden sonra öwüz sen gollaýan, menim ýok gollamak diýär. Ýöne oturýan, düşünýän. Yani şey edip göräň bolmasa. Serit. Bir nereden aýtsak bir söz Çok bir eger boş wagtyňyz bar bolsa, audio knigan dinleň. Dale Carnegie ýazyp geçýär. Şu kitaby Pahir 55-nji ýylda ýogully. Ýöne ondan soň kän ýetgedi o kitabyň içi Как завоёвывать друзей diýip kitaby bar. Şu kitaby man okan oğlun şol adam. Men bilýän o kitabyň originali video bar, o gelýän. Ýöne sen bir zada düşün. Şu kitapda ulum gaýrat et. Okan. 50 ýaşyna gelip bir adam 50 ýaşyna gelipdir. Inden soň gaýňy haýsy birine men bolan terbiýe berip olary psihologiýa öwredip olary birinciden kapydan girenle Özüň ulun galandyryň. Yok bolýa, öwreli. Men psikolog däl bagışla bolýan. Yani nemelerem revolýsionerlerem psikolog däl bolmandyr. Ýöne bir zady bilýän. Bir zady aktyr, bir adam garadyr. Dogrumy? Bir zady aktyr. Agam halkyň köpsüniň bilýän zady aktyr şol. Köpsü bilýän şonu. Ha, şoň rengi şol. Merdan bir munçuk. Indi sen şol adama
Gapydan girenne özi ýalňyş giren bolsa, özi ýalňyş tarapy saýlan bolsa, men näme üçin oň bilen oturjak bolmaly, näme üçin men şoň bilen bili ýörejek bolmaly? Goý garşymda dursun ho. Biz halka biz o. Biz halk köplüge biz o. Yok, men şunu Köplüge goý. aýtjak. Goý şoň ýaly bir kuştana kuý pilotlaram bolsun, garşymyzda olaram bolsun. Öz gün düşen günde özi soňuna alamasyn. Urulsa da ýenjilse de şu ýolda ölüp gitse de nalamasyn soň. Bide men hazy ýan berýärmi berip oturýarsa o. Nirde onky alzata erter gün neme revolýusiýa bolsa, o men sizi goldaýardym oglanlar, men siz bile oho götüni ýerteşe. Öz geldi. Sen aýtdyň da, ne Dale Carnegie'nin dost kazanma sanaty. Men onuň Turecki versiýonuny okudum. Sen etdiňle. Dost kazanma sanaty. Men onuň Tureckisini okudum. Dale Carnegie'nin ve Robert Greene. Onam okak göre eğer yetmezse sana da men o kitapları okudum. De karşındaki mesela yekece soram da sen şu karşındaki adamlara sonra gördün mü şu kitapları okudun mu ya da bir tavsiye ettin mi şu kitapları okudup ya da şol yani nasıl kaldı değer verdin adamlar var ya sen değer verdin adamlar Okudum. Ömrü boyunca bir kitabı bitiren adamlar mı? Bir Sen kitabı okanladyň özüň merdan. Hı? Sen okanladyň, Nur Muhammed okan kitabymyzda näme üçin ulanyňyza hökman psikolog bolmak gerek gel. Yok o sen 21. asırda yaşayan sen ina kitaplar boyunca bir hareket etmek isteyen yani imенно Türkmenler bile bolan nokta men ina şonu şu kitabı okuduktan sonra şu dost kazanma sanatı ona bir ne kitapta model kadar bir adama gürlen wagtyňyz diýe da gözlerine siz eğer bir ne probleminiz var olsa gözlerine seret gürlen diye bolmasa da uwajysyny hareket edin diye. Zaten kendi zat diye da otada. Mesela bütün kitabın emmesini aydıp berip biljekler de. Men başka bir milletlerde bunu denedim. İşe yaradı. %40 ve aşağı yaradı. Yönü imano Türkmen'de yaran. Türkmen'de diýen ki men diýen ki lewapda supra krizisi bolan diýes maňa diýär ki watan dönüýsen sen tywarsың sen olsun busun. Men şumatlar taňa da yaradyp bilen şu kitapla istesemle. Prosta özüm istemem şonu. Dursultan bolsun ýa çer bolsun. Size görä de bolsun. Men o. Prosta siz aktivist yani уже zaten bilmeli men siz has ýokarda görýänler, sizi düşündirjek bolmakda. Ýöne okudum diýip bana ulanmayan harp bilet düşünüp bilem o sizin logikaňyzda. Senin logikana düşünüp bolanok sen hiçbir zaman protesto olmadın. Sen Türkçenin içinde bolmadın. Sen demek kanın bile canın bile bu taýda bolmadın ki. Sen daşardan durup hemmezada logika bile ýöretýän. Da sen ine sen diňe aşypka gözleýän da. Sen içinde bolsadyň inan ki dälirip giderdin. Allah'tan biz dälirip gitmedik. Mesela şun diýär ki Dale Carnegie'ne şu wagt öňümde sözler barda. Bir dost diýär, dost eýlejek bolsaň, dosta sahip boljak bolsaň, ilk önce sen bir dost bolýa şoňa diýär. Indi men gideýin, meniň ideologiýama ters bolan, meniň aljak bolýan, alyp barýan ýoluma ters bolan biri bilen dost bolaýyn. Halkyň gözüni kellesini çaşa ugrayyn we iň soňunda da yani sen prezidenti gollaň o hawa. Menim gollayan önemem bolly. Şonu ikimiz dost diýeň, diýdireýin adamlara. Soňam halky bir ýere çağıramda da halkam gelsin. Halkam gelsin. Hawa. Näçe gelsin? Halk samzyk däle bolup görün kösönjüni bilýär. Düşen gününü bilýär. Meniň kim bilen dost bolanymy bilýär. Oňsoň maňa näme anansyn, odalama 2001 agenda ýakyn etjek bolup durlar. Seret şeýle düşün. Diýeli sen ýurdu gollaýan menim gollamak diýerler. Näpremier diýenler. Bolýa sen aktivist meni bir gudun ýerine goýýar. İkimiz dost. Yani ikimiz dost. Indi diýeli seni urdular bir ýerde. Ya da uşak bolýar. Yani ikimiz dostlar. Bahanasy näme üçin urjak bolýany gyzykly dälmi? Birinji oşur sen nursun. Sen urjak bolýar. Maňa jaňa diýen öwüzli şu taýda düşünşmelik we meni naprigad ýalar. Gelip bilýärmi? Dostlyk şu taýda. Elbetde men gelerim dost. Seni urmana gelen adam men seň prawdyň bilýän.
Yani sen men dostum olarak yani politik tarapdan değerlenip imin noy adam şeklinde dostum benim. Men Yo, şonu dava imin adam şeklinden gara ayır. Seret bizim menin menin wara adam şeklinde davam bolsa öz meselemi özümçe dör. Oň üçin men birine kömek soraman ýöne menin dawam üçin urşmana gelmeli adam birinjiden bir siyasi sebep bilen. O urmana gelämese urmana gelämese Sorag berýän göni çekiläýdi bir gyra. Deret adam şeklini ayırýar, böyle diktator üçin geldi. Men diktator üçin urjak bolýar. Dogry däm? Sen jamatyň men gelir. Näme üçin urjak bolýar? Söýdüm sana. Näme esasy? Ni za što sen başladylar, men seň tarapyňa goşular da. Madama goşulur. Tebi ni za što sen urjak bolýar. Sen men tanaýan. Ay şu bizi urçak boldular da şonu da bir gutta tuweleme ılgak geldiler maksat Türkiýe da Zakirjan'a geldiler tuweleme ay näme etmeli şer alsadyk wa Sizin dostunuz der. Siz onu kiçerjeňiz. Yani kepleri diýäňiz, o diýäňiz. Şey diýäňiz. Men şu kitapda gılar. Hayran näme kitabo bizim aýtýan zadymyz näçenji wagtda o keplerin hem ýoksa bizim wakamyzdan sonra bu kepleri kepleri Zakir'in hemme zady çykdy. Özgel sen bilme näme bilýän ki bizim wakamyzdan sonra bu kepleri maksady Zakir'in tabary çykdy. Bizi günäkärde başlady. Näçe ber gelip görseň şu düzenýän içinde. Düzenýän içinde anlaýyp bilmese ondan hemen belki. Sen soraýan men anlaýyp diýmek merdan. Benden soraýan bolsa men 2020'de. Bu ne şunka men näme üçin girdim men şunka İstanbul'da 2019'da protestany gördüm. Men habarym ýok. Näme habaryň adam 3 ýylyň içinde sen menden öň gelipsin diýip işe bilemek. Näme gazandyň? Näme gazandym? En azından mentalitet kazandım da. Allah'ın önünde en azından mentalitet kazandım. Yani en azından bir zat gurlap bilecek de. Yani çum olup bilmek. Mentalitet. Ne sen egin var menle gurluş bilen ati. Ne mentalitet kazandın? Sen de gurluş bilen. Senin näme olduğunu belli der. Şoň üçin gurluş bilemek sen bilen. Gurluşmak men sana sen menki belli der. Yani sen kim belli der? Adam öldürmeli. Men adam öldürmeli. Adam ýzyna goşuljak gel näpirler. Ne edip men sana goşuraýyn? Men öldüreldi. Öldü. Yok ben Zayeev'ları öldürelim deyip senin özgörli sen öldürmeli diýädiň özgörli näme bunu öldürmeli ýa-da hani olardan bizden birini alsa bizden olardan birini almaly diýädi. Alyp näme biziň näme turmamyz barmy? Aktivistleriň turmasy barmy? Yok sen özüňi Zayeev'laryň ýerine goýýanmy? Sen hem Zayeev'laryň statusunda men oňa düşünmedim de men diýen ki Zayeev'ları öldürmeli diýen. Ad familiýa beremok. Zayeev'lar diýen. Kim özüni Zayeev'lar statusuna goýan bolsa olary öldürmeli diýen. Sen merdan derde sen mentalitet kazandym diýen, mentalitet sen mentalitetin näliksin? Menin mentalitetim men açykdymy bu gurumlardan peýda bolanlar ýöne men birlady bilýän. Pozisiýaň wara ol ham milyon ýaly ütködüp berseň o ne ol bara garga diye bülbülü meňdejek bolup öz sesini unutdy diye bülbülün künemedi bilmetdi diye bir maskara boldy diýäň soňunda eder şon ýaly bolýar. Boy bir men pozisiýam ütködüm. Biz bilen bir stol oturasy gelýän bolsa pikirini düşünjesini ütkösün ilki kellesini näki. Ondan soň ora biz terbiyämizem o siýlagymyzam hemme adamyzam şoňa ora görkezýär. Ýöne ideologiýamyza gawat gelmeýän adama siýlagam ýok, hormatam ýok, o mertebesinem äskerem ýok. Düşdüň? Ol ilki ol öz kellesini ütkösün. Men on kellesiniň içine girilmen. On kellesini men dogry bilen ütködüm bilmen. Kellesinde şu wagt näme boldy hawa paşardan boldy, hökümetim diýen boldy, prezidenti boldy, ýani boldy, konsulluğu aýyryp taşladylar. İstanbul'un konsulluğunyň başlygyny aýyryp taşladylar. Watan habarlaryny görseňiz. Indi näme boldy özüne maşatlyk şeýif
O bir ýerden galasa oýun alypdyr. Hitrovkadaky bolan wakada iň öňde ýörýänden bir men planyň götüne depen men aktivist ekenna. O belli boldy. Hawa näme boldy? Şo boldy. Ne halkyň arkasynda dur. Şol adam meni häzir hökümet tutup akidip odan nepädeki dip bera. Hiç kimin piňine de bolan ok şol adamny. Yok. Näme üçin diýsen? Näme üçin diýsen? Belki azajygymyz halk üçin göreşen adamdan hakyny kuwuny biz ýatlar durur, sorar durur, iýdär durur biz. Ýöne bolonkyny wapşe edemez. Takşda öz pozisiýasyndan görsün, özüniň alyp baran pozisiýasy bara. Ilki bilen gapydan girmeleken, aknodan näle, çerdakdan näle. Gapydan girip medeniýetlice jaň edip salamlaşyp gepleşip bolýar. Ol nerden çykdy? TikTok'ta girdi geldi dalim videolar çeken olup men bizim o suratla mınjyradan olup herkiljek nimeler çeken olup dursunlar erkek bolsunlar goýsunlar şo videolaryny öz kasagyna näme şu podýarny bugun. Şu wagtda niýe siz niýe agam özge sen niýe diýmedik ki agam şu etýän hereketiň ýalňyş zat näme üçin diýmediňiz ki? Hani etýän hereketiň ýalňyş agam. Hani özüň bilimli adam bolsaň sen etýän hereketiň ýalňyş näme üçin diýip bilmediňiz? Bize yok ne goňşa gelende hemme zat bol bize gelende mi neme boldy? Yok, atma diýimsen. Men görmedim. Yani mälige diýen zadyr men gördüm. Men diýdim, soradym şondan mälige näme şey diýdim diýip men soradym. Yani şu wagt Nur Muhammedden eşitdim. Yani eşitdim, görmedim. Yani Melik Nur Muhammed yalan sözler. Ben gören bolsam aýdyr. Şoň üçin aýdym sen ortadan girdin. Ortadan girdin. Merdanjan. Yo onuň bolany wa özgeldi ol men görmedim bilmedim diýip o işin aşağına çykmagyň ýalňyş bolýar dost. Onu gördü öwrenni dolu bille onsoň gelip diýmeli bolýar sana. Onu şu zatlar öwren bil anyna yet hemme zady öwren onsoň gelýmeli bolýar. Onu diýjek bolsaň. Onu diýmesen. Onu diýsen bolan ok sen. Senin etmeli zadyň sen eger kritika etýän bolsaň sen şu wagt men şunu görýän seni iň köp aktivistleri bir hilek ýalňyşlaryny görýän häsiýetiň bar. Bolonkudan wapşe zat görüň. Men sana dünýäň uçuk diýekje sorag berdim müňärki. Şonuň geplen ýalňyş sözleriniň birini de näme üçin şu sorag bereň ok diýen bolun ay maňa söz bermeseler men gepläm ok diýip özüň aklaýan. Şu wagt şu taýda bolun tööleme söz bermeseler hem geplä bilýän ekeniň görkezýän şu häsiýetiňi. Sen ne bir hilek bir hil özüň aklajak bolýan ýöne menem sirna otyrna birazjyk esseňe iki tarapda deň derman seret bir objektiwni seret subjektiwni derler. Sen men mysal üçin ýekejede görem mokdara şu taraplara bir hil kritika edip şolaňy bu ýadyr etýän diýänsiň öz araňyzda edýänsiň o bize gyzykly däl etjek bolsaň umum açyk ýerde ediň. Başgalarym görsünler. Pozisiýaňyzy bilelik. Toýst öz araňyzdaky edilýän görürüňi menem diýip bilýän. Şoň üçin biraz objektiwni seretme öwrüniň biram pozisiýa şol adamlaryň öňüni bilmän ortasyndan girip soňa men eşitmedim diýmän. Onu öňüni öwrüniň biz bilemiz soň diýäs käwirdi. Has ýoluň başyndan bäri şu haramzadalar aktivizme iň köp ziýan berenler şolar. Şu Zakir, Yankı, Maksat Türkiye ve şoňa meňzeşler. Wotymyny Yankı Maksat B diýilen Zaýa FTC mäze belki birleri üstüne alırlar da ben deme Maksat B bilemok dene balalyk mı näme. Gitýä Şatlyk Şehiýew bilen dialog kurýar. Şatlyk Şehiýew ýalbaryp öz videosunu çykartýar. Ondan soň gitýä Abalakowa ile diskussiýa girýär. Ondan soň o taýda sapşenýalar çykýar. Ondan soň Hasap wagty diýilen biri var. Oň bilen diskussiýa girýär zadetde. Yazışdyğı sapşenýalar ortada. Men diýär ki öz o näme yazan sapşenýasy men götümden uydurmaýan. Bu sapşenýalar internetde fakt olarak var. Men diýär ki Türkmenistana baraýyn özümi gora astyna alaýyn. Ondan soň diýär hemme zady gürlejek diýär. Bu anasyny sikdimiň orus bu çocuğu bugünlük günde göreşici bolýar. Biz agent mi bolýas? Bu zina atıklarını siz goraýaňyz. Merdan, ya da bu söýünmän gürle, gaýrat et, söýünmän gürle. O enne sen atasyň näme? Ýa-da bu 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 ýa
Bir Enes güzüňe bara Türkmenistana baran wadyna ganatlaryny, onu bak yeleklerini tuvalýarlar. bak Onuň maksat Türkiýanyň, Zakiriň yok hissem bak gidi bilen o. yok Hemmesem bak aktivist bolan. Hemmesem aktivist. Men saňa aýdan hemmesem aktivist ýöne bak özleri bak üçin prezidenti bak öwmeli, bak galany ýere sokmaly diýilen politika bol zanaweska dolanýarlar prezidenti. Bolly. Şeýdip bak bolajak bolýarlar. O hökümetem samdyk däl. Düşünjerinde ganatyny ütýär olaň baryny. bak Ondan bir arkaňa halka Allahyň halk bilen ýörejek bollar mally bir topar. bir minut duray da En bir minut ýöredime olanlar sag bolun. böyle bak men zina atığı diýdim. Zina atığı. Yani ejesiniň adyny tutmadım, familiýasyny tutmadım. Kakasynyň ad familiýasyndan tutmadım. Zanaat ýynyň anasyny sikdiklerim diýip oturýarsyň, açyk-açyk aýdyp oturýarsyň. O men Daprosy bar o sözleriň. Näme? Merdan. men her wagtam açıktım. Her wagtam açık oldum. Zaten bu sistema, yani sistema däl de men bu işem däl de men bu hereket ýa-da bir gordüstü meselesi bolan bir mesele giren wagtyma açık şekilde yüzüm, adım, familiýam bile girdim. Onkaly nickname, o neyim, bu neyim ulanyp girmedim. Adım, familiýam bile girdim. Merdan Badrov. Batyrov. Yani Yok, isterseniz. o sen adyň familiýaň bilen giren bir alakasy ýok. Men diýen gepim Svitoýa dil ýetirýän bilýärmi? Kim bolanda da mesela Svitoýa dil ýetirmek biraz Yok. men panatamdan ýalňyş bir zat. Badrov. Sen panyaçağından yanlış olup biler sebep. Sen 2020'de de belki özünden bilersin. Şunka zat vardı. Yoldaşlar var da yoldaş derken yani yani bir beyni açılan prosto bir profesör vardı, zat vardı, bir normalni gürlen adamlar. Biz diýerdi ki şunkaly neme Türkmenistanda şunkaly köşen ýasat etýäs. Ana hiçbir sözüm sözmedi. O adamların anasına avradyny söwdüler, ugrajanya etdiler, polisiýa üstüne gitti, bastılar, zat etdiler. O adamları ýygnadylar, gorkuzdular. Indi men gelip sökmemmi? Näme? Aşypka bolýar. Indi sen Serhat biri söýdi diýip senem söýmeli diýen bir ýazygy ýa-da bir näme dagawary ýok hiç ýerde. Вот именно özüň etdiň ýazygy ýa-da bir kançoluk ökme istediğim kadar söýebilirim yani. Ýöne Zayat Serhat var. biri söýdi diýip seniň hem söýmeli diýen ýazygyň ýok diýip aýdyp otyrym men. Men söýmeli däl, olar söýüp bilýär. Wa Serhat. Biri söýdi diýip seniň hem söýmeli diýilen ýazygyň ýok diýäň-de. Nowa, şon ýaldy ýaly. Sen maňa diýek ki biraz bir näme zat gürleşdi. Ay Düzgün gürleşdi. Mesela biri ne bileyim üstüne gazan kara sürüp çıksa sen hem gazan kara sürüp çıkman diýen zat ýok. ol işte Olanın nemesi kalitesi şo bolsa senin hem öz kaliteňi şoňa düşürmeli däl indi sen hem söýüp. yok. Bak düşünsene 7-24 senin anan avradın kalmıyor, bacın kalmıyor, ailen kalmıyor, çocukların kalmıyor. Her bir şeye kadar seni çıkarıyorlar. Ondan sonra da ya bizzat bende olmadı o şey. Ama yoldaşlar vardı. Tamam da Serhat özün aýdyp otursun söýenler bar, maňa da söýýärler. Ýöne şu söýen adamlar Serhat mert bolsa ýa-da özüne uwajenýasy bolan adam bolsa birinciden söýmez, akuratny gürleşer. Ýa-da gelerden yüzüme söýsün. Gördün berde fark var. Menem oturup ertede aşama çel takoy küfürler eder. Adamın ömründe eşitmedik geplerini ama aýdyp bilýän. Ýöne gerek däl şu zat. Rus mesane beçek bolamaz. Sen ağzın küfürlü onu bilýänden ýöne de şonda da birazcık küfürsüz gürleşsen hiç bolmanda efirde oturan ayarlar var, birazcık yaşlılar var. Olara näme bolsun, syla hormatyn bolsun da beýleki küfür eden adamına, söýen adamına uwajenýan bolmasa da sen dinläp oturanlara bolsun, sen öz taraptarlaryňa syla hormatyn bolsun diýjek bolýar. Menin öz taraptarlarym zaten menin näme nähli gürleşýär, men nirde näme gürleşýärmi bilýärler olar da.
Yani küfürlü gürlän wagtyma men at familiýa dikkat etseň hiç wagt at familiýa tutamak arada kaydırıp koyuverýän-de üstüne alınan alınsın da üstüne alınan zina atığı diýen üstüne alınan atılsın. Men at familiýa tutamak ki. Men örnek berýän-de Ýewropeski şymara diýen Ýewropeski şymara kim bolsa o üstüne alınsın. Ortadan hop deyip aşağıdan komentariýa yazar çıkar. Ya da bermengen ene doňuzy desem aşağıdan hop deyip çıkar. Yani seni rahatsız eden bir zat yok ki bu taýda. Men at familiýa tutamak düşünýän. Yani biraz bir logik düşünsen. At familiýa tutamak. Ya da diyelim ki Tıvarın çağası. Diysem Bakırköy'deki bir itin çağası hop ortaya çıkar. Yani bu Ot bilmiyorum, men hep sana şonu aýdyp otyryn. Serhat, hazır senin mesela sen üstüne primer alıp görkezeyim. Senin şu taýda näme diýeninde hökümet bilen neme dip ýörenine ya da biri bilen uruşanyňda zatda sen ene atan günahkar däl oň üçin. Ya da doğanın garyndaşyň günahkar däl, sen özüňe özüň jogap berýändiň ha? Doğrudan mı? bak sen nire girip gittin? Men şahs diýen, men şahslar hedef alýan. Men hedef alamak ki yani bir aileyi zady bir şey hedef alamak. Yo, sen bizi hedef aldın diýemok. Alsaň da janyň sag bolsun. Ýene bir gez aýdýan. Sen az mesela maksat B o familiýasy menen bilemek şonuň da. Sen şoňa mesela atkryt söýdüň mesela. Ondan sonra men onun tarafını almak üçün aýdamok. Serhat Merdan, yanlış düşünme. Men aýdyp otyryn. Sen bolýa, oňa uwajenýän ya da izzet hormatyň bolmasa da diýen, efirde seni dinläp oturan adamlara syla hormatyň bolsun diýen. Sen hem aýdýan, ay men dinleýänler diýen bilýär diýen. Onda sen neyse aýtmaýyn da boş ver. O dinleýänler hem sanaň orta, sen adam ýerine goýýan ok bolýar da. Bak keva dünyaya başka indi doğrudur yani. Dünyaya başka pencerelerden bakabiliyoruz. Sen öz pencerenden bakyan, men öz penceremden bakyan. Doğrudur. Sebebi näme bileňmi? Senen wagtynda näme görüp säkelçe görüp ondan soň çekilen. Ama biz nurdatça edip ondan soň haksızlığa uğrayan adamlarız. Mesela Atkrit yani bunu aýdanda. Ya prosto gülecek de başka hissetmeme cevap verecek ya. Sakalca valya batırın canın sağ olsun. Yo, istediğin kadar gülebilirsin zaten kayıtlı efir birilerinin işine yarar, birilerinin işine yaramaz. Sadece men Lişna'da bu kadar orospu çocuğunu bir arada görmediğim için şaşırdım yani de. Ben bu kadar orospu çocuğunu bir arada görmedim. O yüzden de küfür ediyorum sürekli. Zayıflar, oynaştan bolanıklar, küntüden bolanıklar, tıvarifler. Hepsine küfür ediyorum. Bak sen niye rahatsız oluyorsun ki bu şeylerden? Sen diyorsun ki yok seni dinleyen insan var, bizi dinleyen kitle var şey. Hoşuna gidiyor ki dinliyor. Hoşuna gitmese benim ilk küfürümde zaten efiri terk edecek. Hoşuna gidiyor ki dinliyor. Hoşuna gitmese terk edecek bu efiri. Evet. Şimdi şuraya bir zat var. Deme Badro. Sen berde yanlış düşünüyorsun. Serhat birinciden. Sen söyleyip gürleyen öz kalibranı belli edeceksin. Näçe söyleyip gürleyen de öz kalibranı belli edeceksin. Dinlen oturan adamım şona göre sana syla hormat görkezýär. Men sana kısaca şonu açacak bolup nemetdim. Ama yine neme felsefeye bağlayan evet sonra felsefeden devam edin. Evet felsefe istiyorum. Hadi felsefe devam. Evet, bir zat aýdylmy şuňemede. Bakı sen wara häzir mysal üçin günne efir açyp bad edip öňüňde berseň de mysal üçin awraň alyp bad edip ýa-da bir dernek açyşdyryp miting protestler edip bir
halkyň üns merkezine oturmalylar, ýöne merkeze otur. Menem seni alagadan tankit edip başlaýyn. Ay bolar bolgusuz. Tapag diyor. Çökme da tayin üstüne. Bolar bolgusuz. Indi şu käbir adamlar şonu minisiyle başlaýar. Çekýär bolan. Ha diýär. Şunam diýär. Bir sanjaga mysal üçin konsulsto ýaly yeneler bilen bir hiljek olaryň kömegi bilen bir informasiýa alışdyryp birdatlar eden bolup tökmede daýyn. Bir giden videolarymyz we elimizde tutnamlamalar we dikkep dediler. Hiç adam görkezmediler. Şeýdi başlayan bolyn bir hile frazu sana uje sen tankit eden adam bolansoň sana ýallyk kılýançylar tapylýar. Şon ýal bolmaýyn o gaýrat edin o. Şu tankit edýän adamynyň tankit etýäni üçin dälenim. Şu yerinde mi ya yerinde dämi şoňa seredin o birinji. O tankit etmekden ansat ýok dünýede o. Biz men her wagt şu aýtdym, biziň edýän ýolumyz ýalňyş bolsa da şu bir güt diýýänem şu göçüm ýalňyş dik kuruldy bir wagt. Şaptyň efirinde. Göçümler dogry bolsa menem gollajak diýip. Men şu taýdan bilýän oňuňy aktivist şolam bir ýurdu agdarjak nemeler iş etjek bolýar. Olam biz bilen sataşmaýo, bar git öz ýoluňy özüň tapa onu. Sataşma biz bilen way. Men sataşam, men köçede gördüm tanamak şolaň hiçsin, alýymam ýok, berýimem ýok. Sataşma. Men bilen näme işiň var? Ya ýene beýleki dogry zatlar aýdyp göründirler. Näme işiň var sen? Çıkıp käşken sen dogrusyny aýdýan bolsaň, sen näme dogrusyny aýdan ok çıkıp gaýtam manipulasiýa edip oturyp. O merdan Mustaqyň eli kastetli suratyny şu biziň aktivistlerimiň ýalňyş daraw frazu çykarmadylar da şonu. Frazu çykarmadylar şo wagt. Bu näme onu diýip çykarmalylar. Şo videolar bilen nämeler bilen edip oturýarlar. Maňa soň geldi o suraty. Mendenem gizlediler da şo suraty ellerinde bar eken. Bir gahar meýanýary şular ýal pozisiýasyny bir edip ýörek görmüň. Senem bir hiljek gol bilen agdarma isleýän, bildim sen o düşnükli senkem. Kardeşim agdır, şo ýol dogry diýen olsa. Sen kini dogry diýip hasaplasa halkyň özü karar berýär. Halk seni ýerine düşýär. Biz kim olsaň, sen galjak bolsaň, bizi ýere basyp tökmet bilen bokatyp palçakyňyp galjak bolmady. Bu işi özüň şu halkyň anamyna girip al. O bizi ýere sokup ya bokatyp o adamlarym çiýsi demen birini anmasa birini anwatýar. Awa siýasat bilen işi ýoklar. Birinji gedek görýär. Ay nur maşinik bir dernekde açıpdyr pulwaryny alypdyr diýip görülýär. Ýa-da men şu derneň elektrik faturalaryny çen saklap oturyn o. Tölen pullan görkesi agzlar uçuklýar. Şonça pul gelen awam kömekler. Diňe şoň elektrik faturasyna da gelen o merkez. Depozit diýdi bir giden zat tölen notaýdy. Halktan gelen ok şonça pul. Ýön onan ýa diýýärler bolýan. Onan ýa awo. Prosto şon ýaly nemelerden geçdik biz. Sen eger dogry ýol alyp barýan bolsaň senkin tagym halk gollaýar howjanyň. Gollaýar senkini. Biz şolun ýalňyş diýmeýär, biz oturup bize şu diktator aýyrsak bolýar, biz ýurtda şu adamlar marda 17 adam tutulupdyr. 17 sany şu etasanyň welayet häkim aýryldy. Ýerine kim geçenem bolsa şoň ýany bilenem demesem häkim organ işgäri ýene gör. Marhaban başly maksat diýilýän ýatyr. Olam ýatyr diýe maryň bir 3-4 san baýlaň biri. İkinci 5 san baýa girýär şolam. Näme üçin basylypdyr bilemok. Kim saýdýa maşynydan aruja çykypdyr diýe plan, her kim bir zat diýe. Düşnükli Türkmenistan semredip soýýar. Semredip soýýar. Bak ben hadi golma. Bak efirine geldik bir söz versen ya. O Putin hoş geldin. Putin'e böyle söz verelim. Putin dedi. Hadi ya derler. Unutma Almanca yer misiniz? İyi yayınlar. Bak şu Türkmençilik bilen Bodurfa 2 tane soru var da. Aýdyr. Türkmençilik sen dedin 5. güntü o bir günler farkat tutuldu. 1. gün hemen farkatı çıkaryan dedin. Şu vaktam az önce dedin. Birinin üstüne atyan. Eli bilen gönderdiler diyen de. Sen çıkaracak deyip örde paşırdadın. Ne için beri geldiğinden bugün gönderdiler diyen. Sen çıkaracak dedin. Halktan pul topladın.
Dollar hasap attın, euro hasap attın, Dubay'dan da Putin pul dursana men haçan men dursana haçan men bilýän sana. farkady çykarýan idim. Olar ýaly gurrun ýalan tökmet Sonra aýtmasana meňe. Bodrum Men dur men sana sorama cevap ver sonra. Bodrum sana da soram var. Bodrum Türkiýanyň sen men neyse nerede? dursana Sen ne emek edeceksin? Onu da tökmet bilmedin. bärnat sen. Yo, men samsykma men birini çykarýan diýer ýaly. Samsykma men sen ýaly. Ha? Samsykma men var. Men oturan yerimden çykaryp biljeğim, çykaryp bilmejeğim bilýändir näme no. Polemiğe girme. Bir dakika. Tökmetçilerden hem gaýbaly ýa tökmetçilerden hem mara Hudaýyňyzdan tapma o dünýede bu dünýede olay iki dünýäňizde. Tökmetçilerden hem ýara bolmaýar. Anlayıp. Bir minutta bir polemiğe girme. Haçan ne Farhat durdu fi çıkararız bir ağzımızdan ya lişni men ne Badrov eğer o kapillen Sen olsa emek edeceksin dedim. Sana sorarım sen emek edeceksin dedim. Bak sana bu zaten düşündürüyorsa bakın sözde bakan yoksa o. Sen biri öyle çatmadan önlem mi dedim? Biri sövdü deyip sövmedi ya. Efirde sövmedi ya. Senin gol dayanlar da sana formatı kaçar diye. Sen de o sen kendine gelen ne diyemiyor şu an? Kayfın Ben var. aşağı tutup benim yerimi tuttu var ya sen cevaplarına. Böyle sen birinci başta dedin ki Farhat Durduev'den girdin. Az indi bana geçtin de. Sorunu ver. Ondan sonra ben sana cevap vereceğim Ama de. her başına bir soru verdim. Bu Nur Muhammed Anla ismi var ya o oturdu efirde ben çıkaryan dedi. Bugün Cuma günüydü. Ben dedi pazar ertesi onu çıkaracak dedi. Hatta pul topladı efirde oturup. Ben pul toplayan dedi. O dedi bu dedi. Nerede var o Dakika. zatlar? Herkese. Böyle. Eğer sen Pul bunu aktivizm için edecek mi? çöplüdüm men aktivizm için çöplüdüm. Putin Farhat Farhat şunlarda. için Farhat çöplüdüm. üçün diýdim men size. Farhat şün mecidi köýdi, advokat ba diýdim. Barın gidin şoňa pul töläň diýdim. Tölediňmi sen şoňa pul? Evet Ha? sen hasama pul topladım o. Hasama pul topladım o. İstersen zatını görgezin o. 70 Ne dolar pul çokladın? Hani topladım gör sen hasama. Aydany ne çokladın? Evet, kalmadı onun zatı da kalmadı, dekonu da kalmadı o. Dursana dur men Yediren ýadymda demese men yediren. gelen pullar ýadymda sen ne çoklanyň aýt? 70 dolar okladım o. 70 dolar däl o sen maňa lir oklansyň oklanmasaň en para goýuly taýda sen näçe lir oklanyň aýtsana. En para koyan o dolar katını attım o dolardan attım. Ne hemen görmedi canına. Ben pulumun görmedi dedim ama sen değildin ha. Ben çıkarayan dedim. Ben o hakta görmedi. Sen dolar atdyňmy? Sen dolar atdyňmy? Putin. Doğru olanlar giyecek. Dal bay. Staydanam görüm ýalan sözleýän o adamlar serediňin ha. Maňa birinciden dolar atanyň içinden bir 100 dolar geldi. Diýekçe 100 dolar. Olam bankdan gelmedi. PayPal'dan geldi. Olam başga ýerden geldi. Näme ýalan sözleýän maňa başga dolar gelen o gawa. Nur Muhammed. Doğancuğum. Men bardım. Hudaý bar eýslerden, bir ýar eýslerden bar. Nuri, tuğda çek korup durma. Men efirimde meni tuyurdu tutaydı. Sen şurada kala çek. Dolar okladım diýer, açıklamalı bolýan o kim men şo geçirdim diýer ha. oklamadı Diýen adam açıklamalı bolýar ha. Problem. Bu olan prosto nime provokasyon. Men yaptım onu giyeceğim. WhatsApp'a girip açıklap bermeli bolýan dostumca görüntülü görkezýän çeýigimi kim geçirdim diýär. Kişiden yere geldiler Cem'i gelin. Açıklap bilmesem gimar oýan oturmaly bolýan brat. Bolýan neyse. Giyeceğim rahat bolsun onu. Bu dünýäň o dünýesi. Yankı Putin'in soru var da neme bölmeň de Bu dünýäň o dünýesi maňa tawarny bolsun emin ýaman algyly o dünýede. O dünýede ýaman köp adamdan algyly men. Bol menim ýatdym oğlumlar şol ýalak zaýalardan bir darajlar git düşündirmem ýadadan dogry aýtsam. Sen nämesten şonu olsun da sen nämesten şonu tökme dat men işim ýok ekenmi? Daway. Bolýa algyň olsa da deme janyň jehenneme artık Allah bilen seniň araňda galmyş. Başga bir şey. Putin näme diýdiň?
adam tap bilmezsin o özüňe bir mentalitetine ýakşar bir adam tap Putin diýip goýupsyň o ırkyny kıran adamyň adyny goýupsyň o ırkyny kıran adam ırkyny ýene mümkin adamlara var mümkin bir parçaň baýdany berersiň kellesine ýapyştyrarsyň çıkarıp yırtınarsan üçün diyelim ki neme parti diyelim Yago Parti. Yago Parti deyip yırtınarlar ama partinin neme olduğunu bilmezler. Yani eline bir blankot alıp okap bilmeyen adamlar işte bunlar da ağzına gelen danışırlar. Gahbenin balaları. Hudaýa şükür. Alo bak Harma. Selamun aleyküm. Aleykümselam, hoş geldin. Hoş bulduk. Näçe men efir alanyňa bakdy? Zararanda gürleş oturlar, efir bozulmasın diye. Ha. Sağlıkmy da, näde içki işler? Ne olacak? Hiç yaxşı ýerdeşe. Selamun aleyküm. Aleykümselam. Gomy öz ýerde. Atada gowmy. Hep bozuk da şükür Allah'a şükür. Gördüňmi baky urada videomu? Yo, nereden uğrattın? TikTok'tan mı uğrattım? Telegram'da gruppadan göreli. Telegram'a geçeceğim. Öz geldi sağlık mı näle? Can sağlık. Ay, kurhuda boljak. Yaman däl. Nereye gittim yani? Ha? Nereye gittim mi? Hawa. Tüňe hereket öme. Öme ýygy ýok Allah. Doğru ettin. Ha. Şöyle hep wagt geçip barýar da amana. Rahat toplamasak boljak. Vakt juda geçti. Öyle yaman çalt geçti. Eyyamızın garranımızdan bilmeni kalıp durstay. Men halan saçym al koýun bolmady gözüme düşýär da, görbilem ýokdum ýoly. Men kam kel bolsa döwletde ýaşajak bolsa uradym. Her näme ýakmady maňa da. Ogala tatbaty. Unda şükür arty gidip bertirem aldan. Öyle. Dağlanız yine bir sefer. Näme kimeli şu aşağıdaki. Dobre. Kızıl. Ama sen ýok bärdem. Ne bu? 40'dan ýok para. 35. Akşam. Şu Türkmenin efirine varsan diňe gapçanakda gok kalmagy bir oturan wagtyny göremekde hiç bir Türkmenin efirine varsan. Yo mana şu bakda günahym hem ketdes bakda. Gördüm. Ama maňa kabul edýär men atyn günahlarynysy. Yo dogry aýtjam. Men ýüzünden aýdam ýok hiç kimiň ýüzüne aýtjam. Bakda günahyn ketdes bakda. Ayna baçaýynda. Yo. Qara. Inde bir zat diýsem bolsa bunuňda damalar mümkin ende şol mesela sizler 9 ýyl 12 ýyl 10 ýyl okadyňyz da. Şunda näçe sanaglarlar bu der gel diýjege bajyňa planyňa onyňa munyňa basyp başlaýarlar da. Oso bir azrak
Näme diýdim, howseleden iş alan ýoklardy. Azat sen goýoran videoň nemesi haýsy? Gruppadanam görüp bilersin. Soňunca mı neme var? Kel kime lagady ýazma çykdy. Şoňa? O da mala meňze ýa gerek. Ya sami sen oktana. 300 neçe kişilik adamı 300 neçe kişilik adamı serbest bırak ya zaten. Şu döwletleriň nämeleri bar, şu demokratiýa jemgyýetiniň wekillerine ekstradisiýa etmek hakynda şu döwletleriniň gizli guluklary näme uradypdyr, hata uradypdyr. Soň Türkiýanyň hem häkimeti birazjyk ilk başda bir polojitynna garşylapdyr muny bilen, ýöne soňundan şu 4 partiýanyň hukuk näme komissiýon ýolbaşçysy bar, häzir türmede oturan. Şonuň daglaty bilen ya Sesin takipsizlik gelmiyor. karary ya olmasa serpis bırakmak hakynda näme dipdirler ba? Ay başarılar. Azada şu Sanjar wakasy diýorsuzlar da sizlere. Şu waka şu Safar Murat Niyazowyň wagtynda boldymy ýa Berdi Muhammediň wagtynda boldymy? Sapar ata şu Şu nemeden şu nemede bolundurda o 2003-2004 boldymy? He Sancar doğru pardon ben neme bilen karıştırdım da Ajdar vakası. Doğru. 2002'de şu nemede mana bu kança adamlar şöyle basıldı şu sol adamlar bilendir de mana kimin tek mana bu iksan garrge neme dip oturuyor da Taýda Türkmenistan diýip bir kanallar bar bilmedim men. Şonuň doganan adam şonda biri. Ady admyn Spotiş. Onun kendi doğanı var. O tayda. Kendi doğanı basıldı. Bir 3-4 saniye doğanı basıldı onun. Şu tayda neresiler aradan am çıktı köpüsü şu. Olar şu owadan depede öldü hemmese. Ýöne 2014'de 2015'de şu sol ortalarda haşa bildiler owadan bir oglan şu rakam falan şöyle barantı. Ora şolar köp spadi oturuyor. Ölenam köp. Toy bildiriyor adam bilen. Dünyada cehennem bolsa şu Türkmenistanyň gözüne cehennemiň bir şahamçası diýsen ýalňyş bolmaz. Edil cehennem ýala onýala näme däl beren ýöne cehennem adam çydap bilmeýär hiç zada da. Ýöne şonuň birazjyk bir lightning versiýasy diýilýär-de şo birazjyk diýsemde. 3'ten 1 bölegi diýilýär-de. Yumşadılan görünüşü diye light diye. Lightning versiýasy. Yani bizlerde de ama o rakam bardı yani o bizlerde o rakam etmedi ve öğreniyor o. İkisi var, iki turma var paytakta şu Begram, samana kul çarkı diyoruz. Olu ikisi kette oluşurlar mı o rakama da bilmiyorum. Yani cezasını uruluyor, sövülüyor. Onu ediyor yani nanlı çayını veriyor da. Evet öyle. Hazır sizde o näme seriste bolanýanlar narkotik giraýat bolanýanlar. Zaten tiktirýärler bilenmi türmeye alıp bir ýerde içemit şo sağlık merkezi ýaly. Şo taýda Taliban
näme tikdirýär? Harbiýe ýeneşik tikdirýär zat etýär. Olan ba? Şondan habarym iş ýeri Hawa bölük ba. çüretýär zat etýär. Ona aýlygym bir ýa mana Hiratda ba. Paýtagyň ikisinde de bar, soň Türkiýede de bar, soň başga beýleki welayat türmelerde de bar. Şolar ýani eňine çykdyr eskerler üçin. Habarym bardy. Ha. Bilen türkmenlerimiz de baryp durýar. Ketsen ýanyna. Olara hoşluk edip nemet goýberdi. Öten akşam ön akşam etirlerde şöyle oturdular da. Şu paytaxtdan esire goşulýarlar var da bizlerden TikTok'a. Ýaşulamyzdan şol rakam gurrun berip oturdy. Şu rakam hoşluk edip oturup türkmenleriň mesinden dedi. 10 minut wagt beren diýär, 5 minut diýär. 1 saat 15 minut oturup durdy. Tüýleme. Şo. Evet, bana şükürüm bular. Endi men bular ama neme dem ýok da çenden goldap neme param ýok. Ýöne ýurdaram. Mana köne şäherler ýykypyndy. Ýagnan şäherler ýykyp ýagnan täzelik kurşap durýar. Meti köp ýerlerine serekleri kurşap ýetýärler. Men aýtdym şu 1,5 ýylda doýdular abaýşylar diýip. Hepde de 40 milyon 50 milyon dolar bolsa gelip doglara. O Taliban hökümetem irgiç ýene-de näme diýär, ýatýar-da. Gitti. Bular men odaram bilýärdi bular bir näçe wagt gelen adam bular. 92'de bir geldiler. Ha. Te şu 96'da raýat uruş başlady sizde. Grajdanski uruş diýilýär-de. Şu raýat için uruş başlandy. Hatta kimen şu täjik komandany bardy ýa. Ahmet Samet. Şol Başdostyň. Yo, Ahmet Samet. Mazar-ı Şerif'te Ölen mi? dostum. Oday. Indi şu wagtda şu neme Ruslar barda Awganistan. Şolardan eskerler, galan eskerler bardy. Öten ýyl möňül biri Hiratda çykyp galan ekeni ola Kazak diýdim bilmedim men şeňany aýtdyr da o sorakam 60 näçe ýaşynda ölen eken şu. Şu 2021-de. Evet koşundan galan ken oldu. Ha. Şu türkmenlerden ama galan eken şu aňyrda ganda her tarapdan şeňalarda birse bir Facebook'a bir çykandy munyň filmlerini alyp bilmem alypdyr şu wagtda. 2019-yň üstlerinde şu rakam gurrun aýtýarlar. Türkmenistandan men Daşawuzdan men diýip şu rakam. Şu aýtýar şol bir gedek görüp kaldym men şol filmi. Videosyny Facebook'a atanasyň. Meniň dünýä garaýşym bilen mysal üçin özgeldi seret Afganistana baryp birine da emadan fit diýsem gözüňe gelersin men näme derlerdi. Ha. O wagtlar zalim köpekden abi. Kelle harap güsven diýip bir başlarlar taýak bilen urup zat edip O zarakdan. Kura bu wagtlara adaldan şoratlar. Zarakdan. bak senem molla bolarsyň Afganistana barsan.
Ha? Ýene men boldy olarsyň. Biziň Haysman da. ahunur aslında seýetsem biziň ahunu urutmaly otay. Ahun tam bir näme bolar otayda. Ya, day. Serdar Ahunu Ahmet. öldürenler. Ya. Ahunu öldürenler da. O gündüz ahun olar giyeceğim. Otaya geçsen Azat. Otaya geçende Serhat, otayının halkı näme eşitmek istese şonu aytıp bermeli boýlar. İhtimal ýöne anykda. Anyk. Şu adam näme isteýän bolsa şonu aytyp berýär. Birem Öz geldi. men Guştepe'ni öleýärmi? Hawa. Guştepe yaman gowy ýer ha. Ho bolýar ýamandal. Şu göklük ýerde köpürak mana şol bahar aýlarynda ýaman göklük ýaxşy bir şamalga bir hawasy ýaman owadan bolýar. Bizler taraplar ba, o ýer ba. Hazina bilenozan Türkmenistan üçün yaman amat ýerde. Hazniden geçen wagtyň ýegece Türkmenda hiçem bilmedi de bakyjan. Döşüklerini bilmek gerek diýär ha. Türkmenistana gidip geljek bolsan. Hawa. Türkmenistan'a gidip gelip bilmeýän. O hayallerden çıkın da uyanın. El yüzünüzü yuvun, suňuňyzy içiň. Ýok, men ýekide watanım var. Ata watanım Türkmenistan. O özgeldi senem o Ersardan bolma. Ersardan bolma. Atatürkmenden doğulma. Şonuň üçin men watanym ýekete. Tire parasyly edýäňizmi? Ýok, meniň maşgalam garşy. Onda näme ersary? Men aýdatyny sana, ersardan bolma. Kaka mersary. Ejem darametal ata. Atadan doğulma diýordyň sana. İnsan bolsa da boldy da näme haýsy nemeden bolandy da 2016'dan soň granisalar 3 kezi köpýärdi. Öňkisi ýaly indi eliňe haltaňy alyp geçip gaýdyp bilmeýän. Öz geldi senem bulary bilýän bolsaň aýtman owa diýen bolýarmy? Yöndü. Ya Azadan, o sen meni ýaxşy görýän, dogrudanam. Bolýar da ýaxşy görseň. Ya doğrusyny aýtsaň gowda seni bak öz geldi bara Amderiýan suwunda borna gemide geçip bu tarafa geçýän ýyllaryň ýadyňdan çykdy öýdýän. Ahmet indam derýän suwuny aljagama bizler ýartyny. Onda bogun. Indi geçsegem-de men döňkü dostlarym hemmesi türmede o daşar döwletde ýaşap berýär. Bir ýegellerden başga Afganistanyň önemli Türkmenler mezdi proşun baý ýaşar baky. Hemmesi ýa düýe satýan, ýa hal satýan, dükkany bar. Bilýän men olar Türkmenistanda ýaşaýan baýlaryndan tanaýan men olar. Olaram men tanaýar. O nemede bak aýdan başga bir zat aýtjakdym men. O neme yüzük bar-ta. O wagtda. Solardan beri üç bilen Türkmen Awganistana geldi. Yüzüklerden birege. Ne şonu aýtjakdym menem Azat. Ne şu öz geldiň aýdyp oturan yüzük diýeni bar ha. Ne şu yüzüň eýesi karoçy. Awganistanyň baý adamy şol adam.
Başta 70'e yakın ahranası var. Başkaça o ayda oturmayı boş ver. Hiç kim şu an Taliban'ın ya hiç kime misat deyip bilen o şu an. Ya degen ýoklar. Olara meý hemmesiniň eli bar, birek bilen. Döň kıyaram däl o baky. Serhatdan masalaly bütýärler ara bu iki sany tırıl masalalar dolup birinde bu patat salyp ötýärler. Büýleksinden öňde ötükden de o büýleki neşe alyp gidip otyrlar. Bordat diýsen hany subudyň görköz ozat buzat diýip şöyle diýerler. Olaň ýanyna barsaň öldürmän goýmuyor o. Ugastan tarapda. Suda gerek yok. Neme? No. Sen öý adresini alýarlar, giýje ýarysy wartalýar. Yo, O wagtda 4 gün düşürüp gaýdýar, giýje ýarysy kellen halta giydirip alyp gaýdýarlar. gün göregün diýdilerim kançasyny öldürdiler göregün diýip. Öýden bular öz birek içinde hem şu götünü gysarsa Allah solaram ýa etýärler. Bizler göremiz ýok diýip. Türkmenistan istihbaratını, Türkmenistan'ın granisasyny bir hili kermensaray ýaly edip göküňe Kim var ha? Halk düşmanı kelin ayık. Vatan dönükler siz. Kim menme? Kim? Bu dönükler ilk kozal ten bolmaly ondan soň men ondan soň ada. Sen öň başladın. Seni izleri. Bolya da indi. Biz tövbeliyiz. Tuğban yerine gelmiyor. Bu bir giden adam neçe ben de ettim ya hatta. Ben hiç adam etmedim. Etmedim. Azada adam mı çıktır abi? Vatan dönükleri kaçıyorlar bir-birde. Men ağaç çakta mana otursan yer taksamaçyligym oturarım. Oturuyorum benim telefon kıra koyup yatarım hemen. Yok senem yatma. Haçan gidecek yurda haçan gidecek. Yurda ay men 2 ýyl gaýry galar nämen bäze. 2 ýyl ana şu inim gelse doganım gelse onda onu goýup kim bolýar. Onda ben şu gelenden soň guraňa sal taýyn içinde giderim. Oğlum kaçan gelecek, kaçan gaýtjak, onda mälim ýok, oňam toýun etjek. Bir 2 aýdan soň ediler toýy. Men mi ya da başka bir milletten alıp berýäňizmi? Ýok, türkmen öz obamyzdan ara men özüm käm öz obamdan enim käm türkmen indi özbekler bilen malum berimiz aba olam az neme däldi. Indi köprek türkmen hiç neme etýärler-de. Bak görüyor musun? O kartany men çizdim ha. Azar. Şunun bilen ýara Afganistan bize geçýär-de. Şu Türkmen welaýatları bolan ýer. Türkmen Zahra, Gülistan welaýaty. Maşadyň ýarysy. Evet. Emme Onu biz Türkmen görüp. Azerbaýjan bilen gowur ýer serkedimiz bolar da. Günü Azerbaýjan bize Azerbaýjanlara geçen o. Bolar. Ýoş. Var otyr. Puştanistan, Belucistan, Persiya zaten İran. Anca onu kaçan biz görüp Munyalı Türkmenistan görüp bilerse. Munyalı olmasa da şunun bir
yakınlaşanını görüp biliriz. Mesela Aydalı e, Marçak, Gözcan, Mezar Şerif bu taylardan özüne yer alan Türkmenistan'ı kaçan görüp biliriz. Men girimce men kellemdeki adam prezident bolany adayında. Ya da şoň görüşündeki bir adam gelse, yine şonda bolar. Kellendäki adam kim o? Indi bar da biri. Gönümel bomba goýduraýyn şoňa. Ay, koydurup bilmeyin. O Aşgabatdaky Zirila araç diýordum, näme masilimi? Baqa. Yok. Zırt barasılaydım. Oklay yok. Türkmençe soğukkonan öyle. Soğukkonan. Ben özüm bolanay prezident emmeňizin ýerine. Siz paka uruşuverin öz aranızda. Ben yoluma açıverin siz uruşup. Az kaldı az. Yine bir 15 yıl sabredin hani. Eten prezident edip oturmaz bizler. Eline baydağı Sen alıp prezident etsek haýyş edip köyneklerini yırtıp garnyňyzy adyn kesip prezident bolzat diýip ýalbarsaň näde görýär? yo sen prezident bolanyň öz geldi özün daraktan tutdan sallap öldürüpdir diýip eşderdiň. Bolmaz da sallap öldürmeseň öldürer arkaýyn bolur. Sen näme etdiň aý problem etdirsen? Yo. Ayakta kalması için, bir yurdun ayakta kalması için 1000 adam, 2000 adam ölmesi ona göz yumsa bolýar. Erkin çıkarıyorlar azat. Erkin çıkarıyorlar bula teröristi. Ben hiç bundan korkamam. O adam o konsul var ya Mazar Şerif'teki bayağı olay diyor ha nimeleri dinlemeyen öz saparını dağını o nüme var ha bileke iki karı var ha Doğru tek solan at sonra dinlemeyen deyip o badakları şöyle diyor sapar klim dağını Doğru ya. Karaptır ne? 15 yıla yetmene azat arkayan balı. Näme täze? Tezek yok ömrümden bir gün gitti. Ölüme yaklaşıp var ya. Tezek senden soramalı ya neme beni gözleyenler zat geliyor kulağıma sürekli gelmene başladı. Ya bir iki eşittim indi sürekli gelmene başladı. Ihtimal ýöne Bilemem işte şu an ben hep senden sonra altında. Ya da men hem sizin klasınıza koydular muka. Men hem sizin klasınızda oturmaya istemem yok yöneden. Adada kancı çağımız var 6. onda 30 milyon yetertiniz sillerim Yattan çıkanlar doğru. Belki köçede kalanlar yattan çıkan piçler hem sanasan 7-8'e yetiyoruz ya 8 saat oluyor. Yok o 7-8'e nereden yetýär? Nedir yetemem. Yeten ako 7-8'e.
Şu 4 milyonun bağımı deyip sorasana. Senin çağlığından sonra otur. Senin çağın ersen Ne? var diyor. Doğrusunu aytsam zınagadan olan çağın ne için barlarına havarım yok tay. Tövbe. Yok, Yo men halaldan soruyon. yok öyle ölmedik. Men o çağım yok. Kaçan öýlenje onda? Soň ýene bizler hem giň görýärsiňiz da? Allah'ın bir günü vardır bizim için. Onu za doğru aslında ölüm babır 2 san 3 san nasip ba şu wagtynda wagtyndan izapa ütgenmedi de şu nikaba şu zatlarda Mena onu akşam gözlerlerin nur saçar. Aşk adam akşamları aydın gören aydın. Başladı yine. men da 16 ýaşymda toý etdim. Tüyle mi? Sen hem özün reklam edip yüreğe düştün var Yo, men saňa aýdym ýok. Men azada gaýtjy. Edendir. 16 yaşında men boy çağlarım var da seninle mi toy ettim diyen bunu. O mektep durumda bardyr. Mektep yıllarımda elimde tutar. Tahyamı giydim, galosluğumu bağladım. Gittim okuğa, içkili oturdum. Dayak yedim de ne okuldan atıldım. Bak näme Aşgabatda okudyňmy öle bapda? Boş ver. Sen Türkmenistan'da okudum. Türkmenistan'da okanyňa menen bilýän seniň-de. Azada ýene gaçdy. Azado halk düşmanı o kaçya. Ya. Azada gamala. Yaşamak. İbrahim. Siz İbrahim. senin el patron sebensiz de tanıya bakın. İbrahim. Bakı kara. Selam. Birinci selam mal. Selamun aleyküm. Aleykümselam. Eyvallah. Bak sen hakikaten hem ajans olmaya tayar adam. Bak. Nime? Evez geldi ha. Oh. Karam bak diyen oğlana yönetmecilik etmen, yönetmecilik edecek bolan oğlanlaram ine zadım tavsiye edeyim mi diyorlar. Maslahatım bu oğlan zattır. Nemeli bir hele gizli kulluklar var ve meker şonun üstünde duran oğlanın biridir şul. Bu muha pakta koydam değil ya övdam zadam değil. Karam men adım ütket gelsem bundan paşta 6 ay mı 7 ay yon şunun efirine koşulantım evez geldi öneriyorsunuz mu? Ha o. 6 ay mı 7 ay yon sizin ulanım şu nemenin bakın efirine gep beşentik. Bana hazır geldim. İbrahim diye adım tuttu karam. Ha. Görüyorsunuz mu? Doğru. Men ikinci öňem kimin esir bata Azadaň esirinde aýtdyňyz dämi? Akşam geplediňiz da. Ha. Onda da aşakda terede otytym da men. Ya bak diyen oğlan var ha yanma bile yat geçler güçlü be ya bunu bilmesem düşünmesem bunu neye heli bir zat bu? Menem bilem oy. Pul basa gelipdi o İbrahim ha. Benim bilem oy değil. Belle ve köp biliyor ha. Ya canım sağ olsun ne oynadı vay de ne. Bak amzaren presta ya oğlan ay. Özgalda. Şükür Hudaýa şükür göreniňiz ýa İbrahim ha. Yetemiz oy. Ma sadavas gidin bul ten polislerden kaçıp bizlere bir hal oldu ha.
Ha, o rakam bolda Türkiye'den. Siz nemede Arabistan'da siz nemeden korkuyorsunuz? Evet geldi ha. Arada bizler hem helak edip alış polisler. Bize Şimdi kendi şükür- ama noktada bizi Yo- derece. Ya o rakam bolmadı bir ay yanım oldu bizlerde. Ya gözünü sevdiğim ağamcan ben bir aydan beri daşara çilim almağa çık bilem o. Ana ne mi sen şu gepe? Doğru ovada oğlulla bilen gepleşiyorum benim. Bana Şu rakam karam kıynalyos dip. benim balkonumdan görünmeye kaptalımdaki geline camdan yatı taze geldiler Türkmenistan'a ularım kaçak kaldı ularım et bir yığına gidiyor. Şolun balkonundan göre hazır kaptan da aptavuzdu. İki tane polis silahlı kalanlarım garajdan üniversite köçelerde alem peş olar azmen canlı yayında kameram açıp görkez bilen ama mümkünçülüğüm yok. Yaman kıynak kaldı. Vay gör kızman ağray. Yok Kıyın boldu bol. da bildirişlerimiz ne olsun yani bilgili olsun Esenyurt bölgesinde İstanbul'da Akçaburgaz mahallesindekiler bilgili olsun yani. Yo bu zatlar İbrahim'a sözüňizden kesýän bu zatlar aslında o oldan mälim zat. O oldan şu prezident saylanmazdan öň bula bir 2 ay öň çykyp başladylar has. Gatyp nemetdiler. Soňda şu prezidentlige saylanan adamlarym bular aýdyp başlady da şular çykarjak, ötjek. Ana Erdogan çykarjak da diýip berdi. Munuň hem sistem başga da. Bulam ray şu nime sandyk dolu bilse, bul soň hem men götüne depjek çykarjak. Hatta hususan oğan türkmenlerim kimligi ba, kimligi ýok, oturma izini ba, ýok, şularym ray berdi şoňa. Şoňa barıp berdiler, mende suratlaram bar oň. Aydan wagtymam hiç biri inanmadın ha yabancılar seçimde ses verdiler diýsem. Ses berdiler, hatta Araplar ses berdiler. Oğan türkmenleri hemmesi köpüsi şonuň ses bereni bilen şol Erdogan oturdu. Bolmasa ol alanty. Ikinji dowra gitdi, ikinjiге de neme boldy bularda? 27-sinden 28-ne. Şoňaça apgallara dam aýdylyp ötüldi. Hususan apgallardan biri parlamentine bir wekil çykaryldy. Suratlar şoň hemmesi ana ele bardyna birek-bireginiň. Ulandylar indi bu Afgan türkmenleri indirip etiler günde bir samolyot gaýtýar Türkiýeden. Özgal daha doğru maysam baka bir geze gittim yok mu yadınam yoktur. Men özüm tutulup yatıp gelen men özüm 11 gün yatıp geldim. Ama kaçan yatıp geldim 2020 ýylyň Ağustos sentyabr ayında sentyabr ayında yatıp geldim doğru. 2020 ýylda yatıp geldim benim. 11 gün sakladılar. O vakti maske takılıyordu biliyorsunuz mu? Türkiye'de. Yabancılar dedi bir yerde saklamak bolan okuyup bana 30 gün näme verdiler ýöne. Siz aýdan adına 30 gün davetde kağız verdiler. 30 günün içerisinde Türkiye'ni terk etmeli sen dediler. Ben ama ettim ben senin bu kağızına kol çekecek del dedim. Dedim Türkmenistan'ın yol dedim kapalı dedim. Dine hasta, invalid, ağır keseller, alkidivoti deyip kol çekecekler diysem beni mecburladılar. Bolmasa türmeye basacak, yenecek deyip o vakitler acık cahil raktım. Bana ettim ey bol ya dedim ey kol çektim. Sonra yine bir kağız getirdiler. Neme 6255 TL. Hazıram yadımdadı. Şu vaktin nırkında 6255 TL ceza kol çektirdiler bana. Ödediniz mi son? Yok, men öder bir yanak şu vaktlar özüm 3 ayda neçe aylar işsiz yatayın, iş yerim kapaldı. Sonra açık oluşum, ben ettim Türkmenistan'ın yolu kapalı desem, Afganistan'a git, İran'a git, Kırgızistan'ı kesip git, ya olmasam Avrupa'ya git diye. Yapakaran siz. Olarda pazyanat yok. O zaman indişil näme diýsem men? Ay borlay aýtmaýla şu zat. Näme gerek şu? Yok aýtsaňyz içiňizden gelse aýdyn, gysga kesseňiz belki nezadetçek, eşçek, özüne pedal olanlar vardır da indi meniň az aýtjak boluşum. Bak aýtsam bolan bir silere kişirak bilgi berjek. Aýdy berin.
Bak da Söyle izin aydı. kana oklu. Qaran. Arka. Mening özüm 1993 yılda doğulan adım İbrahim Haytip Yusupovic. Levap vilayetinin yaşayıcısı. 2019'da geldim, 2020'den kaçak kaldım. 2020 yılda tutuldum. Nemem tutulandan sonra, doğulandan sonra koronavirüste son çıkıp geldim. Terke davet verdiler. Terke davet verenden sonra şu gün içinde yankı bakın. Hiç sade ünüs vermedik benim gezdik. Son tutuldum. 6200 TL cezanı alandan sonra mecbur çıktın siz dedim mecbur oldum benim. Bir kıza başvurdum. Bir yerde numarini taptım bir tanışma arkalı. $550 pul verdim benim. Türkiye'nin güç idaresine adliye mahkemeye verdim. Nahil düşündünüzler. Türkiye'nin güç idaresine dava açtım ben. Mahkemeye verdim. No. Mahkemem bir haftadan sonra beni çağırdılar. İstanbul Bakırköy Adliye Sarayı'na vardım. Savcı beni çağırdı benim. Peçadını vurdu, kolunu çekti. 502 gün deyip süre verdi. Şu sürenin içerisinde seni çağırabiliriz dedi. Mahkemen olacak dedi. Benim tamam eyvallah dedim de kayıttım. Sizi aramadılar mı sonra? Yok, ama ben şu pulu $550 bir kızı töledim. Ben size advokat tuttum dedi, yeni ettim dedi. Az bu zadı bakı düşün oti. Ve ben advokatım görmedim. Advokatım bilen beni tanıştırmadılarım. Advokatımın numaram yok bende. Karoçı benden sonraki ilişkilerime açacak oluşum. Sözatları neme etmeyenler. Hakikaten hem adliye dava açmalı olsa 2 sanık blanka doldurmalı gene. Bir ise ad familya, oçistvan vesaire vesaire. Bir nem kserokopyadan pasport kopyan çıkarayan boldu. Sözatları beriyen bir 50 TL tölegi var. Mana şu vaqtda da İbrahim ağa. Aha. Mana şu kaçak qalaları şu neme veriyor deydi, oturma izin mi bilmedim bir zat veriyor eken ha. Ya oturma izin. Mesela bir neme veriyor şu sizlere mesela bir kollar çıkıp atıyor mana bu bir yarım haramdadılar ayda bu şolda beren yok sodat vermiyor be bardın bu haramdadılar pulun elinden alıyordu mana mesela sizinken soğuyup alıptır. Bulurum şu alıp başlam siz tutulup gidersiniz. Mesela ben size aytsam İbrahim'a siz kalıp bilirsiniz. Men size o zat çıkarıp verecek, bu zat çıkarıp verecek dip aydarın. Sizden bir $500 yoların. Menin bosanem oturma izinim hemme zadım börde bak, ikamatım ba. Öyle son polise ayt diyorsun men bilen şu rakam uruştu şonu gönder. Bular bosuz bahana tapman otu şu polislerim. Bak kağız görkezi mi sana? Bak yattım ya bu yatkar ya vakti bu efirde. Ben işe verdim vaktim noşnikte iş tutuyorum bunu. Ve hangine işe de vaktim noşniyim takvalen bunun geplişine oturuyorum da ben evvel İşte oturan sonra da davaya geldi mi? Görkezi mi şu kağız bak. Yo görkezmeden son şu diyecek bolyanım taktika govzat. O taktika yöne. Yok kardeş sen efirine ziyan gelmese surat saat yok onda. Görkez bilir mi şunu? Yok. Men efirme neme ziyan gelsin. Ziyan gelmeyeden. Dur görkez. Için görkezme ziyan. Özüm için değil o ildeşlerimiz için şuna $550 pul vermesin. Ben az $550 üyümü versen benim doğunluğum var ha. 2 ayda bir içer onu. İyi. Yo yani tere. Hep 500 kula göç alıyor. 500 neçe gün sana neme verdiler dedin ha. İnte mahkemeye çağırsak gelirsin dedi. Bir yıl tör yani sen... Ana yok. Ama hazır men olayın başka tarafını düşündürmen kamzat ettim. Bak indi neme demişler? Düğünen men fabrikamdan 4 sene olan tuttular. 2 sene devnoğlu, 2 sene dostluklu. Senin elinde kağızın ham qaranok. Bir canadan da adliye bilen savcıyla bilen neme edip elinde kağızını iptal ettirip deport ediyorlardı. Allah.
Yok sen şu zatları nahil düşünmüyorsun bana kara. Ben kameramı açacak da görkecek sana. Üstümen bir müsait az maykam giyin. Vermem. Gerekirse kamera kaydar yalnızlar mı ne ediyorsunuz ildeşler ya. Bak o özünle şu zatları yayradın lama şu forma. Yaman menik yani sokulup öğreni olanlar köp o. Mahkemeler canında iptal ettirip dolar. Hala kameram hemen az görkeceksin kahvezi. Bak sen gör pilotun mu şunu? Yo hal görkeziniz Yo. yok. Açsanız yok kameranızı. Allah Allah bana açtı mı? Yo yo. Ha. Indi? Anında oldu. Ne ötür? Dur ömrü Dava. koyayım. Bak sen oku. Çilim ayrı koyun çilim. Görsen sana ban veri. Dava bilgisi formu. İstanbul 16. İdare Mahkemesi İdare Mahkemesi dava At familya bak at familya be. Dur yukarı edelim yukarı birazcık. Evet Aha. yapıldı. Şimdi dur. Pardon özür dilerim. At familya Öyle mokay var. sansı. Indi göründü. İbrahim Hayitov. İstanbul Valiliği İdare Müdürlüğü diye. Aha yok Dur olsun bu yok. taraf. Kanunlarına diye. Korumak. Dur kıymıldatma ne? Uluslararası Koruma Kanunu'ndan diye doğan diye işler. Korma Sınır bak dışı. vurmadım. Aha. Ne? Yok korma Sınır bak dışı vurmadım. işlemleri diye. O zaten neme tırnağı içinde alıp Tamam, dururlar onu- onu da. Bana sen şunu gör esas. Kara bana şunu savcı verdi. Neme bak. He. Şunun yanında da şey. Yanımda taşa atıyorsun derim tokamana kara. 502 gün görüyorsun bak. He. O. Şu süreçte benim mahkemem olacak. Beni çağırsalar çağırdı. Bulmasam yakalama kararı verecekler. Benim oturan yerim belli. Telefon numaram oturan yerim hazır. Oturan yerim verdim. Gelip bana yakalama kararı açabilecekler. Neme 502 gün geçti mi indi? Yok ya hala bir 3 hafta oldu mu yok mu hala? Sen de beni görmedin ha başvuranım. 2000 Başvuru. ha kara ne olur 17 bana. Ne olur Şundan başvuru yaptım. o 13 ne oldu 2023. Geçen ayın 7'sinde başvurdum. Yo 13'ünde başvurdun. 13'üne başvurdunuz. Aha başvurdum. Şu vakti güce giriptir bu zaten. Sisteme geçiptir düşündün mü? Yönü Onu da açık sen olur. gören. Brian bu. Yok görev değil bak kara açık oluşum. Hazır ildeşlerimiz inemenden can edip para bir 50 san numara ol gitti. Yanam can ettiler 20 sansı. Şu zaten boş 33 gün bolupdur. Yok 34 gün. tamam. Şu adam hazır iptal ettirip hiç gözün yaşına karanok uğradıp dururlar diye. Bana birinci gün benim yani kağızlar 2 sene olan Türkmenistan etmere aşağı kağızlar. 2 sene olan. Ama bana savcılar verdi sizlere düşündüreyim. Savcılar aitti. Sana dedi bana şu kağızın esasında dedi bizim polislerimiz dedi çevrim yaptığı zaman dedi sana bir şeyler yapamaz serbest bırakırlar dedi. Sen şunu göster dedi bizim imzamız dedi iyi mühürümüz var dedi. O şu 13 saat deyip bilmeyeler. Bana O sen haydi kaptanla bakı kaptanla barkod var. Ben şu barkodu hazır evet, okudum bilirsin sen şimdi ben okuttum. İstanbul Yargıtay birzatlar yeni birzat deyip çıktı bunu yaman kapsa çıkıyor bunda. O senin haydi oturanın beni tanıdıklarımda da var bir iki kişi de 1000 liradan zaten satın alıyorlar. Yani şu möhür var ya möhür yok hani sadece gol çekikli. Onları deport ediyorlar. Yani seninki orijinal mahkemeden verilen zaten mahkeme üstüne çıkıp bilmeye polis. Tabii canım ben bunun üstünde iyi. Aha haydi ver. Pardon.
soruşturma da edip bilmeýär polise we otayda mahkemeň savcının golu bilen möhrü var. Onun için men pikirimce ise nemet bilmeýärler hazır ona. Sadece sen ne derler? Karakola giderler, bir şonun orijinal bolup bolmadygyny bir soruşturma yapan açelli bir tutarlar da bir gün tutar, 2 gün tutar ya da 1 saat tutar. Ha, endi bak endi hakykatdan hem näme? Evet da bak bu yaman professional bu. Bak sen aýdyn gepini menden 550 dolar pul alan gyzam ana şuga paýtdy. Seni dedi uzak tutsalar dedi 3 gün tutarlar yapamsam 3 saat tutarlar dedi. Ben serbest bırakılır. Savcının aydan yaparım şol. Bizim dedi polis işlerimiz dedi. Siz dedi serbest bırakırlar dedi. Bak men kardeşim de sudatlar biliyor. Bilmezsem senin bak kabul edik ki arada bir zat daha yok. Öyle değil estağfurullah. Yo men bir garip oğlan. Menem garip oğlan. Bak ben nemesin ne yapmalı kameran ya 100 maç gepler verdim ya. Yapıldı. Ne 100 mü biliyorsun sen ha 100'ünü gördün ha? O biliyorsunuz. Bak sen yine burada soracaktım aşağı açık efirde sorayım da ben şunu az görmem. Ne dedim bunu yankı demem soradım koymalardı. Canlı yayının sonuna diyor bu. Surat. İptale bas. Canlı yayın sonlandır diye oturamazsın. Var önümde ses var. 2 tane adam var. Canlı yayının üstüne bastım. Ha. Kaydet. Ha boldun da. Ayda verdim de. Yo sen soracaktıydın ha. Şöyle ya soracak adım şöyle ya anasını sattıklarını yuvarttırlar ha. 3 gözü. Mamaşkan soruşturma al gidipdirler Mamaşkan'ı soradı düşüpdirler 2 sanağım standartlıysa kol çöktürttirler. Sen ne diýeňinde bak ha? Önleme var mı? Da kızası var mı? Ben hiç kime söylemiyorum. Ana bacı, ana küfür edemok, zat edemok. Burası da hükümet. Ne demişsin? Aha. Nemeden ne diyorsun sana? Var Mamaşkan bilen gepleşen ses yazgılan var. Şu polisin nemedeni zat edeni. Mamaşımın ses yazgıları var diyortun. Yok düşündüm polisin ki var mı ya da polisin adı familyası. Şu öňe baran kim bolsa da polis mi hakim mi kim? Baran adam Mamaşkan 6 tane adam 4 tane adam. Nemeden deyipdir. Milli Howpsuzlyk Ministrliginden bizler deyipdir. Ne için barıyor o? Men telefonda gepleştim. Bak Arçın var ha. Arçın'ıma telefon ettim. Arçın'a ettim ama İbrahim dedim ben telefonum dinle ne dedi sen ondan gepleş. Ben dedim uçur koydu. İkinci dedik yine telefon ettim. Ben ettim kim soruyor ben neme soruyor ben hiç kime söylemedim. Benim dedim konstitüsyon hakkım dedim. Ben talep etme hakkım var diysem. Ben dedi bağışla dedim ben gepleşme deyip yine çok koydu. Düşündün mü? Sen onda neme dedi bilýän? Men Toka Türkmenistan'a gidecek olatın ben. Gidecek mi? Gitsene herhalde. Yok gidecek diýmem de bellem gidecekler öňümde hopu görüp özüne bir yarolsuz keyik öňde yol varsa görüp yol varsa topulsaň ol bir tupoyluk ya da bir nemelik. Doğru mu? Doğru. Yani elinde sen sudnaman bolsa sen berde sığınmacı bolup bilýän. İstanbul'daşına. Kara. Bak sen hazır Türkiye'ye sığınmacı olacak olsan birinciden sen İstanbul'daşına kayıt neme diýerler, bir aylap südürýärler. Son 6 aylap şo yerde bolmaly sen. 6 aydan son dokumentin kabul edýärler. Son seni 5 ýyl südürýärlermi? 5 ýyl südürýärler. 5 ýyldan sonra 5 ýyldan soňra Ýewropa sana hop Türkiýeden awansa seni 3-nji bir ülke uğratmaly diýen karar çykarýar, dogrymy? Doğru. Ha. 5 ýyldan sana hiç kim hop awanmasa Türkiýem bitdi endi özüň açyk-açyk aýdaýy.
Sen özün Türkiye'den zaybalı olan oğlanın biri. Şimdi bilmesem sen yerden vapşe kol olmam mümkün. Pul var botu İbrahim amına. Ha bir ne be? Evet geldi bir bit. Ya ben bak biraz açık yapıyor karan halka meştutu bunu acana meştutu. Sen bak göze vacana. Ya Çopana men çopan. Ne diyorsun? Nemede. bak burada çok devam ediyor. Menazıra. Benim şansım var ha. Bir de May'da pas vurdum doğru. May'a sen devam edin sabah basagat ver. Onu var ya, aslında Azat Haytbayev'dan soramalydın sen. O has o bilye, okuunu okap öğren de o. Ben hazır Gürcistan'ım ya Albanya'ya çıkıp ne bir düğün bir sanık TikTok'ta gördüm. Zagran pasportun 6 ay surağı bolsa Azerbaycan üstüne Polşa iwer bilendi. Men Polşa varıp sığın mursam za desem nähil bolar. Men hazır yaman yurdun içine izlen petin men aydan gepler yaman täsir etdi olara bakı. O nemedi bilirsin. Sen men qara deputatlara degindim, ministerlere degindim. Toka ana bacı söylemek sen gördün mü, eşittin mi yok mu bilemok. Ana bacı diyen zat men hiç Yo men eşittim. Ma geliyor, dakikada gidiyor şonda geliyor. ana bacı söylemek men bakı. Yine de sen hükümeti eleştirdin o tayda. Onun dışında Eleştirmen hakkıma, benim rahatlık hakkıma. yok, sizin hakkınız yok. Durun, evet geldi, durun. Bak, ne dedin de o? Sizin hakkınız yok diyen. Eh. Sen diye ne fikrimce Nemet. Hayırdır o? Estağfurullah, tamam, duruyor. Aha. Tamam, bize hakkımızı kabul ettim, sen devam et. Zat Nemet. Nemet'e. Aha. Pasportun 6 ay sonra olsa hakikaten hem yurt dışına çıkıp bilen mi yokmuş onu öğren. Yani Ya da bak, Nemet. bak, 12.000 doların var mı? Maya için var. Önümüzdeki 2024 yılın Maya'nda dolar nesip basa. 12.000 doların var mı 12.000 doların? Ne açı? 12. Aptalında suum yok. Su getir böyle adamım yok. Yok diyecek böyle ama 12.000 Yok, doların Kudayla. olsa kanalları var Amerika aşırıyorlar sen düşündün mü? Yok Parandan yok. son veriyor. Estağfurullah 12 min nerede az 20 min dolar tapsam Meksika'da üstüne gidecek. Bak. Bak bizim. Gerek geldi. Şu 12.000 dolara barandan son vermeyle pullu. Şunun için dedim. Barandan son. Oo. Bayram bilet bana sen al kaç diye sen zade den diye hemen bilmesem. Benim gepleşim bir kere piyan şeklinde göreyim. Sen al kaç diye re. Bayram boş ver o bayram yal 50 sen bayram tap vereyim mesela Amerika'da. Yok sen aram ottan bayram bile ne? Yo aram onot bolonu bilen indi. Ya senin diyor ben onun bilet sen aydan edi de o Amerika'dan sen yayının oturuyor past yani işte oğlum gören çık gideyim de o Yo, ben emekli 20 oturuyor bin dolar 30 bin dolar neden tapayım bak. İşlesen tap ya o tayda Amerika'da tapsa bol ya işlesen Amerika işlemesen bana tap. son anasını satayım ben 5 yılla bir işlerinden son beni serbest bıraksalar ben verecek şu bunu 5 yıla razı. Zaten Türkiye'de 5 yıl işledim. Bir edenim enemden cayını olup verdim. Ayağım ben 2 sene oğluma cay salıp verdim. Özümün cayımın boyunu kaldırdım. Hali üstünün bir zadı kaldı. Yenem ben razı 5 yıla. Halinde özüm 31 yaşadım. Sadakası gidelim uzadım. Bez problemem. Tuku men az gara bak men barsam özüň azy kelany hemme zady meni gözüňe getirdin. Zat ettin aeroportda dişdimmi meniň ayagym yere değmen aldy çyklan biloty. Sen aeroportdan düştün mü sen birinciden neme gidersin? Karantinaya alı karoçya neme var? Meni karantina yitirmelere gözüň sevdigim meniň Abdullah bilen oturan ýaýynım bar Murat Kurbanow Abdullah'dan bilen. Oo. Ana şol suratlarımı, videolarımı mamaşkama, görkezen mamaşkama surada düşüren, kol çektiren, iksan standartlıysa kol çektirdi deydi.
Ben ses yazılamam ba inanmasam bana telefon numaranızı adet yapmasa beni takip et. Ben sana verecek mamaşka bilen ses yazılam ba benim. Men Sen mamaşka WhatsApp'ın var ha mende Telegram'ın var. Sen boldur mamaşka sen Nemet Anasını. bilyere. Yo değilse bolacağız sen mamaşka. O 30 yaşında 18 yaşını geçenden sonra ben ona ne deyip bileceğim. Gözümü sevdiğim ya. Gözümü sevdiğim bakı. Senem bara şu düşünen benim yenem neyse onam şol hazırki barca adamlar tavsiye versin mamaşkasına da bizimkiler cahil kalın ne biliyorsun ha? Cahil kalın hakikaten hem. Bizimkiler ne mi? Dine ha oğlum hükümet eleştiriptir. Ha men kabul eden deymenler oğlum yaman geplemeptir ha. Indi kaydep etmez şu zade deyip şeyde standart liste ne mi yazılan belliyse kol çek koyuyordu. Öyle geldi. Düşün otim ki mi aksendim. Hava. Düşün otin. Aslında sen aslında da gürleşer ola size yakına. O Gep bir şey masa kasam o dekene. Sen kam ütkeşik da bizimkiden. Ya yana ne me. Bak menin açık oluşum var ha. Eğer şu Konstitüsiyonun 42. maddesi ayak tekine alınan bolsa var ha eneme aytdı. Oğlum dedi, senin dedi geplen hem eşittim dedi. Sen hem korkma yerden yeke çıkamız yok dedi. Şu tohumun hemmesini açıkçak tokumana gelmeyen onun da haber verdiydi. Bizler dedi tohumumuzla aşkada bares dedi. Sen hem yerden yeke çıkan sen, beni eneme ot göre, beni özüm yetim oğlum olan son atan biçare yok oluydan o. Taka o zat başa barmaz mı ka diyene? Bir maşkalanın ayağı kalan bilen bolmaz mı ka diyen bakı bu zat. Hep olmaya bolanda da bir ne dediler o tabi. A? Bir maşkala İsa dedi bilme ya İbrahim. Öyle Turan'da da bolmuyor İbrahim ha. Ava, bu çar taraftan ne metmeler, naprimer bir kette bu filmin hemen o Afrika'nın bir kette bir tonnalık öküzün yıkacak olsan bir aslan yık bilen oktu ona. Ava, birinci kaptaldan urgaçılar gelip yadede sonundan en sonunda bir erkek geledi damağına alede devriye şunun olan hemmesen karnını doydu. Ben açık oluşum misal getirdim bunu. Ava. Ay o yerdekiler ben düşün bilemiyor İbrahim ama şu hükümetin bana doğru hükümet değil ol. Barıp siz bir gep etseniz o yerden mamaşkanız alkısı ya kakanız alkısı on alkısı bunu. Enem al gidiptiler enem de. Aha ay görün Sol bir gayratlık sol adam pes adamın ettiğini şu da. Erkek misin hükümet misin tut özünü geldi tut bağla bas vur tök nesin etsin. O yerden ailana değişikliği yok. Bana bizlerde şu rakam. Bizlerde men günahkar mı? Menin bilinişi o yerde doğrularım sonra bilmiyor. Atam sonra bilmiyor, ecem sonra bilmiyor. Sen oğlun söyleyip diyormuşsun deyip. Bar öyle ne iyi bilsen iyi şon diyorlar. Ne bilsen et şon diyorlar. Meni dem yok dik koy veriyorlar. Hükümete de kıygırsalarım söğüt diyorlar. İnden de gelmeyin ama koydu şu atlar için. Solar yani. Sen yaman doğru belirleştin ama Milli Hoşsuzluk Ministerliği değil yani zat sen düşünüyor musun? Sen o düşünüyorum. Evet işlerimiz. Milli Hoşsuzluk Ministerliği olanda yaman gizliğin kulluk oluyor o zat biliyor musun? Tamam. Hakikaten hem borcunu bilen adam bolsa menin şol çıkışımı dinleptir, näme gürleptir hazırki vaqtlayın hükümet karar. Ömürlükdeler. Şonu tanqid edip turun oturan işin yanlış deyip menin uyuma barmana birinci hakkı yok özü birinci kanunu bozan adam özleri terörist ol geçese adamı korkuzmak. Enem korkuzup eğer kaydıp oğlun yenan bir çıkış etse son bizeden yaxşılığa qaraşmasın deyip qara. Şunun özü teröristik hareket değil mi? Evet. Ya.
Men şondan açacak bolan. Yüzüm belli, yurdum belli. Men nämeden gorkyn? Hiç kimge küfür etmedim. Elime aval nem almadım. Yara yine bir zat alıp tehdit etmedim. Nämen esasında menin öýme var ede 4 sanada menin ecem alıp gidip 4 tarapından Suriýede düşüdüp 2 sanagam lista tanıştırmadan gol çektireler. Son men Türkmenistan'a barandan son menin can güvenligim nerede? Yo ana şo dip şo neme dip ýöler de bula diktator bolup ýöler de. Şu zatlar edip şo ötaýdan famil aýlaňy helak etýärler. Börde seni özüň kıygyryp otysyň, mana etýän bul. Men Türkmenistanyň içinde neme eşitip ýörnüm bu zatlarda. Bir kan olarlar ba. Bular aýtýar içerimiz bolsa diýär, dogan diýär. Korkýarsmas hökümetden diýär. Gepler bilen biz ýok içeride näme diýse sen saý diýip aýtýarsy diýär. Munun turup bir geplejek adam bolsa ýok bu zatlar diýip. O soň alyp gitýär gepleseňem de ýok sen diýär. Kim aýtjak ardyň sen diýär. Ejen kakan kıygyryp çykyp berse de bulardan hem alyp gitýär soň diýär. Eltip bada ýerde diýär saňa bir nemäni diýip baglap diýip eltip sogulýar turma diýär soň. Lan çykyp belseň çyk sen diýär. Araň inde doğru ettin ama evez geldi ha. Ýa şol häzir baky ben şu jagaz açjak ýerim saklaýan dedi bolsun da. Açjak boluşum sen hakim bol, padşah bol, ferawun bol. Dubaýyň hakimi bol, Dubaýyň prezidenti bol, padşahsy bol, kim bolsaň ham iň soňunda barjak ýeriň 2 kare metrelik toprak. 2 metrelik. Ha. Üstüne alıp gidecek zadyň ýanynda alıp gideceğin hem bir näçe kare metrelik 4 kare 6 kare metrelik ak sup. Doğru mu? Hawa. 6 metre 12 metrelik letdi. 12 metrelik letdi diýip bolsan men prezidentmişim bul prezidentimizmiş diýip baray ondan vazgeçtim. Michael Jackson ýa-ni ayakkalaryna ayakkap tylladan ayakkap giydirip tylla kostüm giydirip gapdalyňam tylla vazalarda tylla goýup bereniňden erti bir gün halk seni ýatlamasa Gurbanguly hakykatdan hem bizlere şöyle baklı durmuşda yaşattı. Maşgalalar ayrılmadı. Halkımız köpeldi. Halkımız 12 milyon, 15 milyon, 25 milyon bol gitti. Özbegistan ýaly bolduk, Kazakystanyň bilen deň bolduk diýmese, senin näme peýdan var? Awganistan gözüne tutmak. Awganistan ol näme islamy döwlet, şeriat boýunça öwredildi. Ayallara wapşa hak hukuk ýok. Düşünýän, emma Türkmenistan konstitusiýamız var. Bizim konstitusiýamız Ýewropa bilen deň o. Türkmenistanyň konstitusiýasy dünýäwi döwlet konstitusiýa. 42-nji maddada ýazylan her bir raýat özüniň hakyny siyasi düşünjesine sözlemäge we ýaýratmaga haky we hukugy bar diýär. 43-44'lerde geçi ýürüş geçirmäge, ýaýratmaga diýip. Ana şonu biziň konstitusiýamyz bar. Men Awganistanyň konstitusiýasy barmy ýokmy bilem ogny. Bar şo bizlerde bar, şo rakam zatlar bizler etýörsem çykýörsem köçeler dolup. Mana bu bendetýörs mana bu serhatlardan ötülýän o Türkmenistana ötülýän ýollar gaýd etýörs, şu albatçın maşinelerini kaydet koyuyor, şu rakam etiyoruz bilirler ama sizlerde gur at bellenip geçilen, şu da at bellenip geçilen, edilen yok, şu da yok da çıkıbileniz yoklar. Yani adamların an huşunu yani 20 yıl 30 yıl iyice zırladılar onları. Aferin, senin ağzında sen var ya Allah'ıma kurban senin de Imam Nazar'ı biliyor musun sen näme? Evez geldi. Imam Nazar özünde yaşayan. Imam Nazar'dan sizlere tır buğdaylar gidýär. Şol Imam Nazar'dan Awganistan'a giden tırçılar menden bağlalyp gidýärler. 2016-2017 ýyllarda men 2018-2019 ýyllarda hatda men tırçılara bağlyk satdym 2019'dan.
aprel, fevral aylarına balyk satdym. Sizlere şu buğdaylardan pay bar ya sizlere? Yo, tadı özünün ha nemes vardı 4-5 tane. 4-5 tane canım ağam Haya- biz dolmantırı gidet de benzin nemeler salarka gidet ağa. Muhtuna yok bizlere yerde. Pula satın alıyor. Kömek deyip zat deyip ne o zatlar? Kömeklik geliyor o 7 tril buğday uzattırma, un uzattırma sonra 14 tane adam aldı onu tayda. Yok emma şu Uzattın vakitler yok, rayetleri degen yok. indi qara indi hazır şurada şahsi gurunlarım gitti de. Benim Ha. açık oluşum şu vaktlar men 2016, 17, 18, 19 yıllar içinde özme Vremenka olanda sizlere nambalere 1+1 bir komnat kaptalından bir komnat jay saldım özüme. Şu yerde balık tutup satyadım, tır gidiyordu sizlere, şu tırçılar alıyordu menden. Ha o. Ha. Amam nazaramen 10 minutta geliyoruz maşallah. Bilyen onu, men hemmez adam bilyen. Vallahi. Hemmez adam bilyen. Yani açık oluşum vatan haberlerinden bir gezek çıkarıp sizlere produkta deyip uğrattı. Afganistanlı, Türkmen doğanlarımıza deyip şolardan sizlere nüşel kömek var mı? Ya men halaçılık alıp görem yok kömegine hiç bizler Maşkala o vatan. vardır belki sen haberin yoktur. Yo maşkala men ulusu avlatlarının içinde kakamın men biliyorum. Ama şurada bir näçe sana adam var. 7 tır bilen 6,5 milyon halkı doyuzup bilýärmi? Qur bir 7 tril, 4 tril uzatıyor, 5 tril, 10 tril uzat. Näme bolýar, näme bolur? Men hususan hökümetin öden beri yok. Mana şol her kime berilýär. Mesela bir 10 günlük ayda azgy berilýär. Şular garyp halk şulary işletin. Şu 10 günde bolsa da bolsun diýip şu wagtlar beripdi. Bu zatlar soň ol aýtýan zatlaryňyzdan bolsa bizlere gelen ýok. O yerde 4 tane o hakimi, ulat hakime gitýär, şäher hakime gitýär, o hakim, etraf hakimlere gitýär. Ondan galanam bolsa bir 2 tane haramzat alyp gitýär burama. Başga o raýata ýetişen ýoksa. Bak hamazda şu men bu zatlar hem dünýäni prost ana şäherde aşakda bir ilişlerimizi izläpdi da belki zapis eder. Adam şolar eşitsin şu zatlar ve hökümetin adamlaram bardy. Jengelen kral diýdi, ýene diýdi, şu adamlar efire gelemeýärim, like'am basmaýaram, kommentaram ýazmaýar. Ha. Jengelen kral özüň alan bolsaň ýaz aşakda kommentary. Ben şu Mana esasında aýdara. elektrik diýelim de, elektrik o Niyazypyň wagtynda geldi bizlere. O diýsen arzanty, ýani 2 ugan rupiýasy, 2 ugan puly. O pillen ýani şu wagtky sizleriň nemäňizçe ýok. Ýani bir manadyňyz ýanynda şo wagtda bir manadam ýokdy da. Şo rakam edip arzan berinti elektrik o wagtga garyp 200 nemäni berýärdi elektrik. Tizligi, ýaktylygy. Şo rakam soň Niyazyp öldü, Niyazyp ölenden soň berdeşge oturdy. Mundan soň bul 4 manat etdi. Berdeşge adam ahirinde geldi. Ahir soňky 1 ýyl galdymy, 2 ýyl galdymy şo 2018'den soň 2019'un üstlerinde kaldırdı 6 manada çıkardı şu wagtda 6 manatda gidip otýar. Soň obalar bilen şäherlenkam aýry. Şäherde 12 manat, obada 6 manat. Her kilowatty. Yani bir şu nemäniň baglantysı nemes bara özüniň elektrigiň. Şu bir gezek aýlanyp gelse şu 6 ugan puly. Şäherde 12. Şu rakam bu wagtda muhtilen näse ýok. Berlinde bir mesjid gursa da Imam Nazardan bäri çykandan soň bir bizlere bir 15 kilometrlik ýerde o çölde bir mesjid gurak goýup gurşak goýdy. Näme üçin onu obadan gurşap beren ýok.
şonu paýdalandyrjak bolsa, näme üçin bana bizler oba 7000 kişi ýaşaýat garyp bir obada. Bir meçidimiz var şu wagtda. Hememiz şöýra barýar. Meselen ondan ýaş hem kiçi ulu bar. Masal şu ulularymyz şöýra barýar tygamyz ýok indi meçidimizde. Şolar ýani o taýdan urşandy näme üçin obadan urşanýar? O geldipler, o neme dam gelipdir ol. Mufti sahibiňizem. Olam ten bolar ýanda şu wagt şöýerde bartym menem. O ten arkadamyz prezidentimiz diýip öňe bildi şoňy. Näme kim okujak o ýerde bir amaşynda öt ýollara, trille öt ýollara hem içkilen köpse. Meçit görse oýaňa garap ötýär. Bir %80-90 asol. Namaz, niyaz bilen bir hiç nemesi ýok. Ular gelip onamy çölden uşak koydular. Aýsaňam 500 ornuluk diýýärdi. İbrahim ağa. Oğlum efir yapayım mı? Ya da siz otursanız da ben yatacak. Sessiz alıp. Bir minut duran İbrahim ağa gelsin soň bir gep edersin. İbrahim ağa nereye gittiniz? Oğlum tam geleceğim. Ya öz geldi ha. Ya men bak bu kadar. Sonra men iş yerim deme. Kamera hep her tarafım. Hı. Bugün hala şansıma bana işlemiz bırak ne oldu makinem kemçilik. Raksla aydınlaz gelecek men. Indi bakam ya eksir bükleyin mi diyor ya oturacak mıyım diyordu. Yakşı bakı doğan sana mefirin yap falan. Benim işim ağzında. Ha son yine bir gece gepleşer İbrahim ağa. Özgül daha sen ben Mehmet takip et. Takipte siz mende. Takip et. Oho. Yoksa kalsın mı o dükkanda? Men Aha yakşı. Öyle dersin. Ben çıktım onda. İyi dayım çıkanda özgeldi diýdim men. Takip almandıydım. Neme dersin? Yakşı. Deme bakı doğanı mı? Davay can sağ olsun. Var sağ ol İbrahim ağa. Bakı özelden ne ben olsa soran zaten olsa havalaş bilen. Davay. Aha var Yakşı da. ben çıkar koyarım. Ne hep çıkmadım. Ne çıkardım sana? Ay onda bak yatalı. Bildirim bana Var, çay var. içecek. Sağlığın canın sağ olurdu onun. Çayın yanında şeker var mı? Şeker değil, suyucu kokolu var. Karadan yok mu? Yok, karadan yok. Kara bördü yok. Bara kendi kumma eken o. Oğluktur. Gözünüz çıksın. Ahvalfatı bir acizi çayam demlep bir kurt yancağını bir kulpumazıqlap sorup bir tüketseme. Vay, govarzun bara kerey. Ay vakit aydındır tek birge 3 gedek çektim de bunu. Birge de kakam öyle çektirdi. O emin appendix boldum da bana bu ameliyat bolmalı bolandım sonda biri oğlan aydan te men deydi ne çektim açılıp gittim deydi. Bir de çektirdiler bir kurt çay yoktu bir adrak. O zaman bundan çektim yatıp kalıp durno. Sondan ondan bir gedegem şu çölde bilen yurt yerimiz var da bir çölde. So yerden bir
Jaý etdik biri onda da şöyle bir uğsuz plak bir çekendik. Şöyle de bir iki kere çek gördüm ben onu. Etme kovzat derler. Yo gerek ya. Benim şu kedek şodan bolmadı. Ağdım alıp görünäsem de. Ay Boray Yoksa sağlığın. Soň yine görüşür. aydan met. Beylek aydanı met ingos şu. Hey o zadyň bolmuyor. Sen şonu etsen var ha. 2 yıl 5 yıl işlemek gerek yok. Yönü 6 ay sonra gidivermeli. Ber yaman bir erbet ta. Öden oğlu tutulan köpüs tutuldu. Berdi bu maşalaram iyi derlanıyor ödü bata. Zatlaram. Sende ne dokument yok mu? He? Neme yok mu? Neme Ba, tezkere. pasportum o böyle ikamatı. Ba, Bolup duram desen neme dursun. son çıkmagan bir kıyın o tayda bir o maşinlerden hem şu sen bir iş ettin mi kayıt maşininde gidip otuyorsun. Sonra çelik malum sonra şu maşin haydap baryon adam saklaması seni şu maşinin nemeden saklıyorlar. Remote'da saklıyorlar. Hiç yere gidere görünüyor berdi. Şolar yana gittiler sistemana. Bolup dur dikkat et. Gözüme Aha. seret. Aha inşallah Var inşallah. Var sağlığın. Var da görüşürüz. Sağ ol. Okey vatandaşlar, size de iyi geceler. Tatlı rüyalar.